Assalamu alaykum hormatly izleyiciler. Men jurnalist Allam Murat Rahimov. Bugün 2025-nji ýylyň 10-njy sentýabry Ala Türkmen kanalymyzyň nowatda gepleşigi. Ha ertirem 11-nji sentýabr. Siz aýdarsyňyz şu gün 10-njy sentýabr bolsa öýdenden düşünipler. Ertirem 11-nji sentýabr boljakdy diýerdiňiz da. Ýöne 11-nji sentýabr diýilýän gün bir adaty günnäl. Esasanam uly ýaşly adamlar bunu bilýändirler. Bundan 24 yıl ozal 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabryna 11-nji sentýabr terror hüjümi diýilip bir dünýäni tarsyran waka boldy. O wakada Amerikan Birleşen Ştatlarynyň territoriýasynda boldy. Ol näil waka ol? O wakada men ozalam käbir gepleşiklemde belläp geçipdim. Gepleşiklemiň epesli bölümine bagyşlapdym. O waka şoň 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabryna hamala İslam ekstremistleri diýilýän, İslamçy ekstremistler diýilýän adamlardan ibaret, 19 adamdan ibaret bir topor Amerikan Birleşen Ştatlarynyň dürli aeroportlaryndan 4 tane Boeing uçuryny alyp gaçyp, onuň öýleri sürüp hamala terror hüjümini amala aşyrypdyrlar. Şol ýanky uçurlaryň kömegi bilen esasanam şo ilkinji 2 hüjüm, 4 tane hüjümden ilkinji 2 hüjüm şol New York şäherinde bütün dünya Suudi Amerika diýilip 2 tane ulukçular ýaly bina bardy, bir 10 etaj ýaly, 10 gat, bir 10 gat ýaly, ýalňyşmyan bolam. Ana şonda 8 saat, 8 saat 46 minutda şol bu arlyk gaçylan Boeing samolyotlarynyň uçurlarynyň biri getirilip, ştaýt getirilip, ýani Suudi Amerikalylaryň birine urdurulýar. Üstem hamala şo wagt ýolagçylymyşyn, men hamala diýende soň aýdar näme men hamala diýjem. Hamala diýenimi 96-97-nji etaş töwereklerde urya birinji Boeing uçury. Saat 8 saat 46-njy minutda. İkinji uçur aradan bir 18 minut geçenden soň 9 saat 03 minutda. 17 minut geçenden soň gelip getirilip 70-nji etajan ýokarrakda 70-nji etaş töwerekde şo taýpar burya. Süstürülýär, olam hamala şu terrorçylaryň öýleri tarapyndan dolandyrylypdyr şu uçurlar. Ondan 3-nji uçuram baryp Pentagon Amerikan Birleşen Ştatlarynyň gorunmak ministrliginiň uly Washingtonyň eteginde uly binasy var şular ýaly. Uly. Şoň bir künjüne baryp süstürilipmişin 3-nji uçur, Boeing uçury. Şo ýanky terrorçylar tarapyndan. 4-nji uçuram Pensilvania ştatyna şol ýankylar tarapyndan ýa ýolagçylar tarapyndan garşylyk görkezli biçimde uruş bolupdyr da, soň samolýotyň uçuryň dolandyrylyşy elden gedirilip ýere gaçypmyşyn da. Onu atyp ýere gaçyrnoklar öýde gaçýada. Gaçypmyşyn. Bir toka ýerde, başyk ýerde, ýalady ýerde. Ine şu waka şol 11-nji sentýabr wakasy diýilýär. Ana şonda iň esasy ýitgi çekilen ýeri ine şu iki binaň içindäki adamlar boldy da. 3000 oğlay adam öldü. 2996 adam öldü diýip hataplanýar. Jemi. Şu ýanky bir Pentagonun içindäki adamlaryň boşdoň, şu taýda işläp oturan, buň içindäki adamlar, ölen adamlar. Hemmesin bilelende 2996 töwerek adam öldü diýip hataplanýar. Indi bu waka şu neçeni gaty köp bilermenleri 24 ýyl geçdi. Indi çeýrek asyr ýaly wagt geçdi. Öz erkine goýanok. Köp alımlary, siýasatçylary näme üçin sebäşin gurulşyny öýren uly şüpheli zatlar boldy. Öýren uly. Hamala ömründe hiç ýyly Boeing uçuryny sürüp görmedik. Şo barada okugam geçmedik adamlar tarapyndan 4 tane uçur alynyp gaçylyp, şular ýaly waka amala aşyrylýar da. Indi şondan ýarem şu waka boýunça garaşdy derine geçirmek üçin gaty uly köpçülikden çağırış edilip gelinýär. Diňe Amerikan Birleşen Ştatlarynyň öýü içinde däl, dünýä derejesinde, halkara derejesinde çağırış geçirilip gelinýär, çağırış edilip gelinýär. Ýöne näme üçindir? Şu çeýrek asyryň dogamynda şu an içinde şu çağırışlara garamadan hiç ýyl garaşdyrdy komissiýa döredilmedi, garaşdy derine geçirilmedi, şoňa da ýol berilmeýän gelinýär. Ine şu waka bagyşlap, ine şundan başlap, aýyň 10-ndan başlap, ine sentýabryň 10-ndan 12-ne çenli aralykda Washingtonda bölgeden bilermenleriň, siýasatçylaryň gatnaşmagyna uly konferensiýa geçirilýär. 3 gün. Ine şun başlady. 12-ne çenli dowam edýär.
Bu taýda Amerikan Birleşik Ştatlarynyň senatorlaram bar, siýasatçylaram bar, diplomatlary, alymlaram bar, dünýä belli jurnalistlaram bar. Olar şu üçünüň dowamyna ýa-ni şo konferensiýa geçirilýän ýerine ýygnanan adamdan öňünü şu ýöleriniň toplan, şu urda toplan maglumatlary bilen çykyş etmekçi. Esasy adam näme? Şu bolan wakada Gunwataryň Amerikan Birleşik Ştatlarynyň hem Izrailiň gizli gulluklarının eli bar diýilen zady suud etmekçi. Şonu suud etmekçi. Yani şu döwürdäki Amerikan administrasiýasynyň gönnen şu wakada eli bar diňe ol islamçy terroristler diýilen zat däl. Bu taýda ol ýöne bakany hökmüne ulandan şolaň eli bar. Şonu suud etjek bolýarlar. Şoňa muwafyk geldi diýerler. Indi şu Trump'ın administrasiýasynyň döwründe şoňa birazrak ýol berilen üçin şu mümkinçilikden peýdalanyp şu adamlar şu taýda şular ýaly Washingtonyny uly bir çäre geçirýärler. Hemem onuň ýetirjekler dünýä jemgyýetçiligine de ýadga geçirýär, ýetirjekler. Şoň üçin onu ýakyn wagtlarda görürsiňiz. İnternetde eger kim gyzyklanýan bolsa men olara şergetiň soň uwurdy bilerim. Ya videolarymda da görüp edebilirim geljek videomda. Indi bu waka näme üçin şolar ýaly garaýş döretdi. Şolar ýaly garaýşyň düremegine de gaty uly esaslar bar, gaty uly sebäpler bar. Ol bir konspirologiýa zat däl, oňa gatnaşyp bu natlary ýüze çykaryp suud edip o barada näçe onlarça kitaplar ýazyldy, müňlerçe makalalar ýazyldy. Şu ýankyň ýürüýte gurnulan zatda suud edildi. Şu adeçenni hem inženerleriň müňlerçesi şol ýanky jaý urmak boýunça öz işini bilýän spesialistlerin müňlerçesi şu barada çykyş edip, saýt döredip Amerikan Birleşik Ştatlarynyň dürli ýyllardaky administrasiýalaryna ýüzlenip şol urda garaşdy derňe geçirilmegini çağırış edip geldiler. Emma ýan kaýdyşym ýaly bu çağırış hiç şeýle henüýe şeýle netije bermän geldi. Ýakyn wagtlarda netije berermi bermeýärmi ol häzir o barada biz ene gepleşigimiň ýa-da-ki öňdäki böleginde gurrun ederse birazrak sabır etseňiz. Indi bu waka ýene de bir zat, bu wakada ýene bir zat özüne çekýär. Şu wakam öňden taýýarlyk görülüp, amal aşyrylan ýaly bolan görünýär. Näme üçin sebäbi şular ýaly wakam boljakdy arada New York jurnaly bir jurnal barda. Şoň hakda daşky jiltinde 1990-njy ýylyň 26-njy ýulundaky sanyna şular ýaly bir surat ýerleşdirilýär. Daşky jiltinde. Ýagny şu wakam şol 11-nji sentýabr wakasy bilen wakadan 8 ýyl ozal şular ýaly suratda näme görkezilýär? Kelleti Arap ýurtlaryna daňylýan erkek adamlar tarapyndan daňy ineterin kelleti hamal ayna şu islamçy myşynda Arap ýurtlaryndan bolan kelletine şular ýalyk daňyly bir oglan gumdan ýasalan ýanky ýaly New York ýeterdiňde New York şäheriniň bir künjegini ýasapdyrlar çağalar oturup. Ene şo taýda şol bütün dünýä ýanky feudal merkezi diýilýän merkeziň bir kysany binasyny gurup durlar da. Indi şonam şo gurulanda adam şu musulman oglan ýa-da Arap oglany şoň üstüne böküp göýran edip oturýar da. Şuň öýde simbolik bir zat, simbolik bir zat, surat da simbolik surat. Näme üçin alem öyle? Şu jurnalyň daşynda şu bütün dünýä feudal merkeziniň kysany binasy dikilende görkezilýär de şoňam bir musulman oglan tarapyndan, ýani bir Arap oglan tarapyndan simbolik ýagdaýda şoň göýran edilýänligi suratlandyrylýar da. Tamam edil şoň ýalan bolýar, şoň ýaly edibem ýanky maglumat ýaýra diýerler da. Şuny şu 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda şu feudal binasyny göýran edenler musulmanlar diýip soňa maglumat ýaýra diýerler da. Hemme Gunwataryň ýa-ni media terişdeleri, siýasatçylary şo versiýany öňe sürýär. Ondan indi bular ýalda ady bar ya, öňden boljakdygy, indi bular onda näme öň şoň boljakdygyny öňden bilipdirler. Şuny şap edýän adamlar diýilen soragym bize çykmak mümkin. Näme bolar öňden bilýärdiler, kaynaşyn ýal boljagyny. Öňden bilýän bolsalar onda näde onu öňden bilýär? Bular palçylar barmka. Palatan soňlaram şoň palyň esasynda ýa-ki ýal surat çekilip çap edilýärmi? Näme üçin şoň ýal bolýar? Diýilen soraw bize çykýan bolmagy mümkin şeýlemi? Şuň bilen baglanşykly şu Amerika dilini 89-njy ýyldan bäri görkezilip gelýän Simpson maşgalasy bir multfilm bar. Simpsonlar diýip.
Simpson diýip. 89-njy ýyldan bäri. Şol multifilmiň hem täsin tarapy bar. Ýani köp adamlar dünýä derejesinde köp adamlar üzüni çekýär şol multifilm. Näme üçin? Şol multifilmde görkezlen köp zatlar soň hasyl bolýar. Durmuşda soň aradan bir 10 ýyl, 10 ýaş, 20 ýyl geçen soň şu hadiseler şol multifilmde görkezlen we köplenç teatr wakalar. Soň durmuşda şol amalaşýar. Şonun böyle köp adamlar giň galdyr ya. Näde bolýar bolýar? Multifilmde mundan 10 ýaş, 20 ýyl olar görkezlen zat. Şol kun birden ýüze çykyp durlar. Edil şol multifilmde görkezlen şeýali. Bu näme bolýar? Şonu multifilmde öýreden adamlar ilki öňünden bilip şol atlan boljakdygyny, şoň senariýadan onuň multifilme salýarlarmy? Ya da şonu planlaşdyryp, ine şunday ýallaryň şada amal aşyrylmaklygy ilki özleri öňünden planlaşdyrýarlar. Şo multifilmi döredýänler mi döredýänden üstünden senin jamlyga edip oturan şolar dolandyryp oturan adamlar ilk şulatlar planlaşdyrýarlar da onuň jemgyýetçiligiň beýnesine salmak üçin, ýani jemgyýetçilik şo hakda pikirlenler hem ondan ambalaşdyrmak zat bolýar. Jemgyýetçilik taýýarlamaly diýilen ýaly düşünjedemi. Soň şonu özleri ýürüp tamalaşdyrýarlar diýilen pikirim bar da. Namysal üçin käbir nemelerini görkezýän şo multifilmden. Namysal üçin şu Donald Trump'ın geçengede 2016-njy ýylda prezident aýlanjakdygy 2002-nji ýylda şo Simpson multifilmine görkezilýär. Ödem teredin şo taýda şol ene bula ýokordun tek saýlawlar kampaniýasy bar, saýlaw geçirilmäke. Şo döwürde multifilmde teredin Donald Trump'a miňnäp duran şolar. Ine şol adam, ine şu ödem Trump diýip aşağına da görkezýärler. Trump, ine şu Trump. 2002-nji ýyldaky multifilmde görkezilýär. Ine şu Trump şo wat kandidat. O soňam ýeňiş gadanýa 2002-nji ýylda şo multifilmde saýlawlarda, prezident saýlawlarda ýeňiş gadanýada soňam çykyş edip dur. Soňy neteredin hakykatdanam ne saýlawlar kampaniýasynyň ýöňýany 2016-njy ýylda Trump hakykatdanam şu taýda multifilmde görkezlen Feodal Amerika'na baryp edil şo multifilmde görkezýär elini aldyryp öz tarapdarlarynyň öňünden geçip gidýär şolar ýaly eskalatorda. Soň ýeňiş gadana soňam edil şolar ýaly olam çykyş edýär. Şolar ýaly ýadygy bilen Trump diýipdi. Ondan neteredin 2016-njy ýylyň noýabrynda şol olar birinji gedek näme prezident bolşdy Trump'ın. Ondan prezident aýlanandan soň bu şu multifilmde 2002-nji ýylda şu multifilmde bu näme diýär? Saud Arabistanyň ýanky paşahy bilen duşuşýa Abdullah hemem Müsir'in häzirki näme bar prezidenti. Şoň bilen duşup Trump, prezident aýlanan Trump yer şaryny suratlandyrýan şular ýa bir şar bar. Yer şarynyň şeklini üstüne 3 şol ellerini goýup dua edýärler. Bir da meditasiýa edýärlermi, näme edýärlermi? Bir destur geçirýärler. Ine teredin 2002-nji ýylda görkezilýär şu multifilmde. Edil şolar ýaly waka soň 2017-nji ýylda bolýar. Aradan 10 ýaş ýyl geçen soň hakykatdan Donald Trump 2017-nji ýylda Saud Arabistanyň paçasy Abdullah bilen hemem Müsir'in häzirki prezidenti As-Sisi bilen duşuk geçirip edil şol destury amala aşyrýarlar. Indi bulara hakykatdan şonu ýaly etmeli görkezme berilenmi ýa-da tütenleýin bolýarmy şular? Bulan habaram ýokmy? Mysal üçin şu multifilmde şu zatlar görüp Abdullah mysal üçin Saud Arabistanyň paşasy Abdullah oturup şuna seredip menem şuna gatnaşmalar, näme wagty geldi men barmaly diýen nädir? Ya hakykatdan şolary şu zady görýän adamlar, şu ideýany beren adamlar şulara görkezme berip otyrym ka. Inni wagty geldi sedadyr barmaly, üçüňi duşmaly, şular ýaly bir destur geçirmeli, elini de yer şarynyň üstünde goýmaly, şular ýaly içiňizden dua komaly ýa-da näme diýen. Siz näme pikir edýäňiz? Siziň pikirim meni gyzyklandyr ýa. Men öz pikirim bar, ýani men onu edil häzir aýdasym gelen. Ýene şular ýaly bolup dur. Bolly. Häzirem bolup dur, gelecekde de bolar. Indi seredin ýene bir täsin ýeri bar. Al-Sisi intak şu multifilmiň dogurunda Al-Sisi diýilen şu Müsir'in häzirki prezidenti. O da orada prezident hem değil. Oruyun o bir minister. Bu 2014-nji ýylda prezident bolýar. Ýagny şu multifilm göredilen 10 ýyl geçenden soň prezident bolýar. Bu Donald Trump'ın şu multifilm göredilen 16 ýyl geçenden soň prezident bolýar. Onda ne edip bular onda bulan şunu ýaly prezident boljak. Niýe diýýär ka bunu döredenler, şu multifilm döredenler.
Şohar bize şüphenomi. Ini umuman bu vaka hakkında, bu multifilm hakkında gururun esene de oturmalı. Gatı köp neme, şular yani ömünden görköyden dağıtlar hatır olup durda. Men başka da diyecek bol yani. Şol yani 2001 yılın 11 sentyabr vakası yani vaka da ömünden görköy ya yani multifilmde değerli. Yani kıyali New York jurnalli ile yani jurnalla hat böyle surat çap edilip dur. Yine şu iki tane feudal binası Müslümanlar tarafından gıyran edilmeli, edilerdi. O yani kim veriyor? Onu şu makam ödün has ününden planlaştırılan o ya da şeyler yani şu jurnalı çap ediyen adamlar üstünden ideya verip oturan adamlar onu şolun ödler şon düdüp tamam vakti gelenin haynı vakti gelenin şun bir amal aşırma lip ödler şon amal aşırıp oturan bolay masın yine fikir dören ok mu siz adam dören o mu? Eğer şon terörçülerin ödleri ediyen olsa da o terörçü o Müslüman yurtlarına, Arap yurtlarına yaşayıp görün. Yaş o dögürde multifilmin dögüründe de yaş olanlar. Ola olanlar ne adamın planlaştırıp biliyor onu. Yani ne men multifilmi. Multifilmi on ne adap talip biliyor. Şola olanlar gücü yettiği mi şonu amalaşırdı dileyenler var yaş olanlar. Şona teatir yettiği mi kaço yani New York jurnali yani jurnala yani New Yorker diyen jurnala yani kıyal ne yani ide yani epizodi süjeti talmağa şolun ne ahile utiyar yetti. Ne? Men bunu yine sizde var fikirlendirme o şöyle aydiyan. Ne hem şöyle aydiyan. Neti da dersiniz o biz Türkmenistan'ın ayetleri o sen dinleyenler esasen Türkmenler bir de ne yapmaya gerek diyen olmanız mümkün şeyler mi? Ol bir Amerika'da bulundat, ol bir Amerika'da döredilip oturulan, hederim görkölülür oturulan, ol Simpsonlar multifilm değil yanda bir de ne yapmaya gerek diymeniz mümkün. Size gerek dal, gerek de, size gerek şu. Näme şun gerek? Sebäbi dünýä siýasaty diýilýän siýasaty öňünden gaýtalak gelýän düşünmez yok wa dünýä siýasat diýilýän zadyň nähil dolundurulýanlygyna, nähil adamlar tarapyndan dolundurulýanlygyna, nähili mehanizmler, metodlar, usullar bilen dolundurulýanlygyna düşünmez yok wa biz Türkmenistanyň öýe ýagdaýyna da düşünmez. Türkmenistanda häzirki bolup duran zatlaryň näme üçin ýol alýanlygyna da düşünmez. Gün watar ýurtlaryň näme üçin Türkmenistan wagtda öýelerini şuňa alyp barşlaryna da düşünmez. Näme üçin ýagdaýyň üýtmeýänligine de düşünmez bir Türkmenistanda. Näme üçin biziň daş töweregimizdäki galagoply pajygal wakalar şular ýaly terizde üýtüp gidip oturşyna da düşünmez. Buň bir de awandyrýan howpuny da düşünmez. Ertirkün bir de näil howpun awandyrýany da onu biz düşünmez. Men öňüm bir mysal getirýärdim. Gemçiniň janybyr diýilen nakl bar. Yani gemiň üstüne bir milyon soň sen janyň biri ýam şo gemi çökse sen hem gidýän gark bolup. Sen gemiň haýsy künjüne oturay. Öňüne otur, ýygyny otur, aşagyna nemesine gir, podwalna gir gemiň. Sen halas bolup biljek gumanyň ýok gemi çökse. Edir şolar ýaly biz ýerine yer şarynyň üstüne otursaň, ine ýeriň üstünde biz ýaşap otursaň, mäňe bilelikde. Şu yer şarynyň global derejede häzir bir sarsyn bolsa, şoň täziri hemmämde ýetdi. O täzirem ýetirem dur, şuň kunam ýetip dur. Indi ýene bir adam ünseriň şu zatlar eden adamlar var. Indi bir aýtdyk musulmanlar oýunjak ýaly ulanyp ýan kyýallatary amala aşyrdy diýär. Soňra musulmanyň üstüne atyp şondan bäri şondan başlap 2001-nji ýylyň 11-nji sentyabr diýilýän wakasyndan başlap dünýä derejesinde İslam terörizmi diýilen düşünje ýaýrak gitdi. Şondan başlady esasy tendensi. Mundan ozal İslam terörizmi näme? Ol bir iki ýeke bolýardy bir kelesan adamlar özüm partlar ýa bir pıçaklar da dediler. İki ýeke zatdy. Ýöne şu persotdan başlap şu şeýle bir güýj aldy. Şuňa ödem ýönelige bolmady. Şuňa ödem bollurdular. Şu öýlerini musulman hasaplayanları, esasen salafistem, wahhabis hasaplayanları, şeýle bir oýnayan güýçler ýüze çykdy. Şeýle bir şolary oýunjak ýaly oýnadylar, heni ýedem oýnap otyrlar. Şu wakany amala aşyran adamlar hem şuň kugün şol adamlary, ýagny şol ideýa uýýan, ýagny diniň şu akymyna uýýan wahhabisler, salafiler diýilýänleri inden bu taýip getirip otyrlar. Ýagny gün watara getirip otyrlar. Daşap. Şonu gün wataryň adamlarynyň üýeleri edip otýar şu gün watar güýçlerini. Näme maksat bilen edýändir öýdýän. Şuňdan ýa-ni näme üçin şol eger olar kösenýän bolsalar, Arap ýurtlaryna ejir çekýän bolsalar, näme üçin olary
Bay Arap yurtlarına uğratacak bolanoklar, günwatar dolanlar oturan büyüşler, adamlar. Ne için şolary ırjak bolanok? Saudi Arabistan hen bay yurda al, ina bir giden bozgun var. Ne bir giden kösen oturan musulmanlar var, Araplar al şolary. Diýenok ýeke ýerde de diýenok, şon diýjegem bolanok. Ya Katar aýdanok, ya Bahreyn aýdanok, ya Arap emirliklerini aýdanok. Alyň şolary näsiz bay yurtlara ekleň öz musulmanyňyzy, öz Araplaryňyzy diýenok. Gelin diýe bäri getirýär. Adat halkın buna karşılık görkezjek bolýar. Oho, näme de gutýurdun? Oho, siz öz halkyňyzy ekläp oňurduňyzmy? Biziň hal ýagdaýymyz indi näme? Gulala gulluk boldy. Olara alym, olara eklemek, hemme ýurdun ilatyny eklemek, konstitusiýa boýunça, kanun boýunça siziň borjuňyz, siziň borjuňyz däl. Siziň borjuňyz ýa bu taýyň ilatlary aýdy. Siziň borjuňyz öňü bilen biziň, ýagny raýatdan, yerli raýatdan alajak netmek. Hemme tarapdaý. Bizi içinden üpçün etmek. Biziň hal ýagdaýymyzy gowlanyrmy? Ol gidip dünýäň o çetinine, haýsydyr bir Arap ýurdunda ýa Afrika ýurdundaky gara urulary getirip, şu taýda olary eklemek siziň borjuňyz däl. Ol hiç bir kanunyna da görkezmedik. Biziň ýurdumyzyň kanunyna ýok olary ýaldat diýe. Şu taýyň ilaty diýe. Ýokurdakylar joňa düşünmeýändir öýdýän. Düşünüp aňyrsynda geçýär. Ýöne şol ýokardakylar pikirlendirýändir öýdýäňdi. Ýok, barur şol işini dowam etdirip oturýarlar. Näme üçin edýär ne diýilen togra bize çykanokmy? Şol adyňam aňyrsynda 11-nji sentýabr wakaty bilen baglanyşykly zynjirlaň ülşi ýatyr şo taýda. Şu datlar biri bilen baglanyşykly datlar. Şu häzirki bolup duranlar. Migrasiýa siýasaty bilen baglanyşykly, islam ekstremizmi bilen baglanyşykly, şu taýda pajagal günwatardaky bir günden ýüze çykyp duran pajagal wakalaň düýbi şu taýlardan gaýdy. Ana men ony häzir şu gepleşiň indiki bölüminde jekmejik düşündirjek bolarym. Bu gepleşiň indiki bölümi geçen ýylla berilen gepleşi bol. Geçen ýylyň Thomsonda men şu gepleşigi efire beripdim, häzirki görkezjek bölümi. Ýöne men gaýtalap oturmajak boldum, men özüm häzir şu wagt täzeden. Şu taýda hemme aýtjak zadym men aýtdym şonu. Men oturup ha düýün täzeden hem seretdim şu gepleşige de üstüne goşar ýa aýrar ýa zat görmedim. Hemem häzirki ýagdaýa görä üýtdüýän de adam ýok, mögürýetini geçiren de adam ýok o taýda. Şo zat şu duruşunda öz güýjünde galýar. Üýtdüýän zat ýok, Trumpyň geleni bilenem. O döwürde men şo gepleşige edemden tak Trump häkimet başyna gelmändi, Trumpyň administrasiýasy ýokdy. Ýöne Trumpyň geleni bilenem. Şo geçen ýyl men aýdanlatdym, hiç zat şo aýdanlatdymda hiç zat üýtmedi. Şo zat şo aýdanlatlar öz ähmiýetini heniden bitiren. Şoň üçin indi kim dünýäň gyýa siýasatyna bir park garamaýan bolsa, kimi şular ýaly siýasatyň inçe tilsimleri gyzyklandyrýan bolsa, sabır takat edip şol indi gepleşiň indiki bölümini doly tomaşa etmeklige çagyrýan. Ol diňe men öz gepleşigim üçin däl, men o taýda bir giden faktlar getirýän. Men öz gepleşigimdi üçin däl, men şo taýda bir giden ekspertleň bilermeniň üstüne açan zatlaryny görkezýän. Şu anda çenneyi tutuş adamlary alada goýup duran zatlary men getirýän. Ol men öz pikirim däl, men faktlary esaslanýan. Näme häzir gysgaçyk araka etmeden soň tomuş etmäge çagyrýan, ýöne bir zat ýatlyjak bolýan, gaýrat ediňler. Eger men kanalyma abuna durmadyk bolsaňyz, gaýrat edip abuna duruň. Halayan bolsaňyz gepleşiklenmi, like basmak dowam gysganma. Awa hemem gepleşikleri öz tanışylışlarynda bilen paýlaşyň. Şondan başga sizden maňa ullakan gollo gerekler adamlar. Hiç ýyly başga gollo gerekler. Tebe şoda desseňiz, men şu kanalymyň umumyň görülmegi ýokarrak galmagy men wideolarymyň bir gödilmegine gatyly ýardam edýär. Şoň üçin men ýatlaçak bolýan. Borundan inne min ha gepleşiň bilen indiki bölümi. İslam ekstremizmi diýilýän da şu 80-nji ýylyň ahyrlaryndan başlady esasen güýjlenip. Ýöne soň iň güýjlenende uraçan boldy. Şol 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr terror hüjümleri diýip bir zat boldy da. Köpüňiz eşdensiňiz ýöne käbirleňiz şo döwürde dogulanan adamlardan ýaşlar, studentler 2001-nji ýyl demek mundan 20 ýyl odal bolan waka. Ýöne eşdiýän gaýta köplenç agdalýa da
Şu 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabrynda Amerikan Birleşen Ştatlaryna uly terror hüjümleri bolupdyr. Ýagny Boeing samolyotlaryny, uçurlaryny terroristler alyp gaçyp, şoň kömegi bilen terror hüjümini amala aşyrypdyrlar diýip eşidýän. Ana soň iň terrorizmiň dünýä boýunça güýçlenen döwri, güýçlenen prosesi şondan başlady. Şondan başlandy. Hamala terrorçylara garşy, şu terrorçylara garşy Amerika göreş elan edýär halkara derejesinde ýöne şu göreş näçe güýçli elan edilip näçe güýçli depinde alınıp baryldygyça da hamala güýçli depinde şonça derejede de dünýäde terrorizmiň sanam güýçlenen terrorizmiň pidalaram köpeldi. Bir absurd zatda o näil bulara ýok etjek bol, şu harmala ekstremizm ýok etjek bol, islam ekstremizm, din ekstremizm ýok etjek bol. Göreşýärmişin, emma şolar näçe göreşdi. Bu çöde hamala müňlerçe etse, ýüzlerçe däl, müňlerçe etse şol dini ekstremizm diýilýän zat, hem aýratyn hem islam terrorizmi diýilýän zat şonça da güýjally güýçlendi. Onda bu ýerde ekstremizme garşy göreşdäl, ekstremizmiň özüni güýçlendirmek üçin alınıp barýan bir proses olaýmasyn diýip soraw ýa-da çykan, ihut şol zat bar. Bunam Amerikanyň özleri, öz resmiler tasdikleýärler. Men aýtdym, intäk şol 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr wakasy diýilýän wakadan hem has öňrek başlandy. Ýani dini ekstremizmi maliýeleşdirmek, gollamak, olary öz bähwidi üçin ulanmak esasanam beýnisi boş. Şu aslamçı diýýänleri günbatarın güýçleri şeýle bar ulanýarlar, edi burjak ýaly ulanýarlar. O samsyklarym bar öýlerini şeýle bar oýnatdyryp bar ulanýarlar. Sonra meren oklar bilen aladasyn ýa-my. Şular indi bize kömek edip ýardam edip aslam halifatyny döret berjek bolýam şu Anglo-Saksonlar, şu Amerikanlar, Britanlar. Bular näme öýler musulmanmy? Näme biziň aladam edip böre, näme bize ýara berýär, näme bize maliýe ýardamy berýär diýip sonra berseň, şu soragyň jogabyny gözläp urasaň sen bana şu ýumagy çöşli ýa. Şu şulatlaň aňyrsynda duran haram güýçliň niyetiniň haramdygyny düşünýän, sen hem şol niyetleri düşünem ulanyp börenligine de düşünýän. Ýöne bilen wara seniň köpüňiz ýa-ni islam men musulman menen ha salafi malafi diýip börenlen köpüsinde şu soraw bermäge de beýni ýok. Şu soraw bermäge beýni ýok. Indi men aýtdym şu zatlar şu edilip bören şu oýuny käwa şuňa çydaman wara Amerikan resmileriniň käwirleri özleri açıp diyor, yine biz şunu ýaly oýnatdyk, yine biz şey diýip, öýler aýda otyr, ol konspirologiýa däl, o bir küçüknükde bir samsyk bilen gürleşýän, bagışlan ol adana maýdaýyn, ol umyt hallyk tipi Gollandiýada ýaşap beren aktivistmi şunda. Şunu ýaly meseleleri gowga urýan faktlar getirip urýan. Men konspirolog däl. Allah'ım rada men konspirolog da o konspirolog diýen söýdem gelip şu taýda Ýewropada öwrenipdirler. Konspirolog ýa näme diýsem bir ýerlerden gözläp alyp setata getirýär. Öýdem aýdy bilen nokta şonu öýdem aýdy bilen nokta setata getirýär. O sit ok alýan şeşmet hem şol adamlaň wara gözüniň açylmagyna garşy göreşip beren güýçlen düzen zada da ýagny sen şular ýaly edenetdilikler, passapyjylyklar barada pikir edýän bolsaň, şo barada diskussiýa edýän bolsaň, sen konspirolog bolýan, konspirolog diýmegem samsaklyk bolýar. Ha o diňe beýnisizler o zatlar bilen meşgullanýar. Beýnililer o zatlar barada pikir etmeliler. Ha o telewizorda näme berilýän bolsa CNN, BBC näme gör, ana şondan kabul edip şo zatlara ananyp ýaşamaly, ana şonda sen hakyky akıllı adam bolýan diýip düşünýär da. Onu umyt halif ýaly tamsyklarym şudaky Ýewropa ele pamala medeniýetleşip ha o biz onu şeýit melekeni diýip bara. Dünya dine şey dip näme edip uyup maňlaýyny madol edip beren gelibem din täzelep ýagny Anglo-Saksonizm diýilen dine ýa-da ýa-ni Yehudizm diýilen dinime şol urlara näme edip ödem diýen okşoň näme edip beren. Şolaň dowatyny gaýtalýar da şolaň dowasy şol. O pikirlenýän bolsaň, adamlaryň pikirlendirýän bolsaň, şular ýaly passapyjylyklaryň üstünde oýlanyp şol diskussiýa edip şol aňyrsyndaky zatlar biljek bolýan bolsaň, sen konspirolog bolýan. Öçür beýniňi o zatlar hakda pikir etme. Bir de aýdy otyrda hemme zadyn ha telewizorda berip otyrda ene bir şunýaly sen şunu kabul et. Buň daşyndan aýdylýan zatlara pikir etmedi. He ha şeý diýip oturan, o şeý diýip oturan sektantlar bar. Dini sektantlyk bilen ol siýasy sektantlyk farky ýokdur adamlar. Hemme hem din şonatlar aňyr, hemme hem din. Hebäbi men din uýan diýen adamdan köp hudaý ýok, olar din uýa, olar sektantlyk, dogmatizm.
siyasetin içinde de şon ýaly benim Hudaý bilen işimde ýok zat diýip berýän adamdan öz beýnini işleýişi şu dini sektantlaryň beýnini işleýişi ýaly. Din o taýda bir goýduk bolup otur ýa-ni sekta uýup dini o taýda birem şol beýni bilen pikirlenýär. Ýöne men niýe Hudaý uýmak dine uýmak diýär-de emma beýnisinde sektantlyk otur. Indi men aýtdym ýalňyş ýaly käbir resmiýetler şulatlaryň sırlaryny özleri açyp oturýardyk da. So 1980-nji ýylyň ahyrlarynda bar Amerikanlar aýagallygyna şu Al-Qaida diýilýän bir terror toplary bar. Olam şol döwürlerde döredi. Onam näme üçin döretdiler Amerikanlar özleri şol kommunistler döwründe Sovet Soýuzynyň goşunlary Owganistana girdi. Tebe Owganistan şol Babrak Karmaly bir ýa-ni marksist olanlardy da. Ondan ol özüni men demokrat, sosial demokrat diýip atlandyr. Ýöne kommunistik ideologiýany gollaýan adam. Ana şoň döwründe yani Owganistanyň territoriýasyna Sovet Soýuzy goşunlaryny sürdiler. Şo ýagdaýy kontrol edip şo taýyp Amerikanyň zadyň täsirini gelmegini öňüne almak üçin etdiler da. Ama Amerikanlar ne etdiler? Bu oýnatdy, bu kommunist yani Sowetleriň goşunyny getirdi. Emma biz bular bu taýdan çykarmaly, biz öz täsirimizi. Täsir uruna göre şol. O taýda oruslar basawamalyna ol hökümetiň özüniň ruhsat bermegi bilen Owgan şobagatky Owgan hökümetiniň özüniň ruhsat bermegi bilen bardylar. Ýagdaýy kontrol etmek üçin. Ol Owganistanyň şo döwürdäki liderim, döwlet liderim ol oýnatdy ýaly bolup şo taýda oturdy. Indi Amerikanlaram şo taýdan Sowetlerin goşunyny çykarmak üçin terroristler ulanyp başladylar. Indi häzir terrorçylar ulanýarlar. İgil diýen, Al-Qaida diýen, Hizbut Tahrir diýen word diýdi, Aş-Şabab, her hili guramalar bar da toporlar ekstremist. Şonuň barysyny aňyrtynda ýa-ni Amerikanlar, Anglo-Saksonlar dur we däklikler üçin, şol gyýatyat däklikler üçin oýunjak ýaly ulanyp berýär. Ondan bular näme etdi? Şol müjahidinler diýilen hereketiň adamlaryny yaraglandyryp, bulardan terrorçylar ýasadylar. Barın ha ine yaragynız inha puluňyz. Ýöne şol Sowetleriň goşunyny şutadan çykartaňyz bolýar, şolara garşy hüjüm ediň, şolary öldüriň. Bularam hedil etdiler bolýar, biz kapyrlar çykarar, zat diýdiler, zat etdiler de soň wada. Ahyrdan hakykatdan ham Sowetleriň goşunyny çykyp gaýtmagyna şo sebäp bilen birem ýa-ni şol ýurduň içine garşylyk boldy da müjahidler. Ol müjahidlerim diňe bir Owganistanyň halkyndan ibaret, daşyndan getirilip, Arap ýurtlaryndan, Afrikadan zatdan getirilip şeýdip ulandy. Häzir şu ine igiliň içinde bar, şon ýaly. Ondan soň bular näme etdi? Bular yaraglandy, adet indi bolýa Owganistanyň indi çykdylar Sowet goşunlary. Soňradan wagtyň geçmegile Taliban elaldy adet ýöne bu Amerikanlar ýanky ganojoklar ulanmaklaryny bethetmediler. Bular gördüler, bulary bu beýnisler ulanyp bolýar. Ondan bulary yaraglandyryp bar, bulary Ýugoslawiýany bölmek üçin ulanyp başladylar. Ýagny bilýänsiňiz Ýugoslawiýa 90-njy ýyllarda yani o Sovet döwründe ullakan bir Sovet sosialistik döwlet bardy. Sovet döwründe da şu Sovet blogyna girýän Ýugoslawiýa diýip. Ondan bunu Amerikanlar näme etdi? Şol Sovet Soýuzynyň soň indi şu Ýugoslawiýany dargatmaly. O güýçli döwlet bolup oturýar, Balkan ýurtlaryny, Balkan regionuny, uly Slawiýan döwleti, bilen Hristiýan döwleti özlerem orsiýet bilen ýakyn hyzmatdaşlykda şolar bilen bulan kökler bir da hem dinler bir. Amerikanlar näme diýär? Bular biziň bilen ataýuzlaşdylar. Indi näme etmeli? Bular asyndan düşürmek üçin bular içinden parçalamaly. İçinden parçalamak üçin hem nähili ulanmaly güýçler bar, nähili ýanky bir mehanizmler bar, metodlar bar. Şolaryň birem islamçylar. Gelin şu islamçylar ulandy. Bular gaty gogulandylar. Näme etdiler? Ýanky Balkan, ýanky Ýugoslawiýanyň içinde Albanlar diýip bir nemeler bar, etnik azlyk. O Albanlaryň özlerini musulman hasaplaýarlar. Atawaba şol Osmanlar, bizim Osmanlymyz gelende olary musulmanlaşdyrýarlar. Şoň üçin olaryň öz mentalitetlerine ýakyn elýär näme hatta Osmanlar çykyp gidenden soňam olar şu musulmançylyk sakladylar, Hristiýan ýa-ni Slawiýanlar hem Hristiýançylygy sakladylar. Indi Albanlar olar Slawiýan däl, oňa düşünip bolýar, olaryň öz kökleri başga. Belki İslam dini olaryň mentalitetine has laýyk gelendir diýip hasaplanýar. Näme üçin ala böyle? Şol Albanlar İslam dinini kabul edip saklap kaldılar Osmanlılar gidenden soň. Maýdaly Rumeýnler ýa Balgarlar ýa beýleki milletler İslam dinini kabul etmediler, hatta Osmanlılar gedip berkada. Ýöne Albanlar mundan ozal atawaba iderlap görseňiz, gadymrak döwrüni alsaňyz Osmanlyň gelmeginden öňkü döwür alsaň, Albanyň hemmesi Hristiýan bolan. Ýöne Osmanlylar edýär bular
İslam dinini kabul ediyor. Osmanlılar giden tamam şon sakla kalyalar. Ama beylek milletler kabul edin. İslam indi stayda şolun mentalitetinin, gayretinin ayçak bolyanna Albanya barsanız men ödüm Albanya'da bolup gördüm da Albanya barsanız Albanya'nın mentalitetini gördüğünüz Arapların mentaliteti yani. Arapların mentaliteti yani bolmasa olan kökleri berdi. Avrupa diyeceksin da. Durmuş obroldan şon yani. O Türkmenistan hukukuna varan ýaly bolýan Albaniýanyň hatta şol paýtagtyna Tirana barsaň men şoda bolup gördüm da. Türkmen hukukuna gowlaryna varan ýaly olaň öldürini alyp barşam da adam. Indi Albanlar ondan ýanky şo Ýugoslawiýanyň içinde bady. Indi bular näme etdiler? Amerikanlar, Anglo-Saksonlar ýanky şol Albanlary, Ýugoslawiýanyň içindäki Albanlar, musulmanlary yaralandyryp içinde ekstremizm güýçlendirdiler. Olaram höwes bilen şonu etdiler. Höwes bilen etdiler. Hawa biz öýe başlak boljak, olaram aýdýar biz size öýe başlak alyp berjek. Siz şunun içinde bir bulogoýçluk döretdi ýa, olaram edýär şonu. Ondan şol gyrgynçylyk boldy da 95-nji ýyl ýaňyşmaýan bolsam, Srebrenica diýip bir owasyna Albanyň şo ondan şo taýda kimler bilen kimler gyrylýar. Şol öýlerini Hristiýan hasaplayan serbler bilen öýlerini musulman hasaplayan Albanlar gyrylýardylar. Ýöne o taýda olan güýjü ad megellide pesgelli Albanyň da şo taýda bir giden gyrgynçylyk amalaşdyrdylar serbler. Indi şuň güne çenem ana serbler beýtdi diýem. Öýleri şol konflikti öjükdirene Anglo-Saksonyň öýleri ýöne innem hemme günäni şo serb bilen üstün atýarlar da. O dünýä ýanky Ýugoslawiýanyň özüni bölen bular Anglo-Saksonlar. Bombaladylaram ýyldyna. Şo 90-njy ýyllarda bombalaýşdyklary amalaşdyrdylar ödem owanyň howpsuzlyk geňeşiniň hem ruhsatyny almadan. Umman genotsit amalaşdyrdy da. Ona bir amalaşdyrdylar. Üstesine de içindäki musulmanlary öjükdirdiler Hristiýanlara garşy. Olar yaraglandyrdylar. Indi şu günem şo döwürde Ýugoslawiýadan diňe Serbiýa diýilen bir territoriýa galdy. Oň içinden bir giden odolky Horwatiýa diýdi, ýanky Kosowo diýdi, ondan ýanky ýene haýdyny Çernogoriýa diýdi. Bir giden nemeler respublikalar, regionlar bölünip aýrylyp aýratyn döwlet boldular. Indi bir tarapdan awa bolýa etnik olan ýanky aýratynlyklar bar, öz etnik respublikalaryny döredipdir. Diýerseňiz ýöne şu meselede ýanky Alban musulmanlary gaty ýanky netijeli ulandy. Nemeleň Anglo-Saksonyň bähwidi üçin. Indi şu meseleni wara şolaň yaralandyrylşyny ondan bilen wara ganojaklar şol ýanky Al-Kaidany ulanýarlar da Al-Kaida bulara ideologiýa nemesini berýärler. Ideologiýa taýdan ruhlandyryp berde tälim belýärler. Balkanlara gelip, o Arap ýurtlaryndan gelip şu Albanlar taýýarlanlar kimler boldy? Şol Al-Kaidaň agdalary boldy. Olaram kim türgünleşdirýär? Olaram Amerikan özi, hatta Amerikan Birleşik Ştatlarynyň öz içine äkidip hem ýörüýti taýynyp türgünleşip berip zat edip, soň getirip onu Albaniýa diýdi ýakyn gününe gory bulaşdyrdylar. Owganistan daçky ýerlerde ýene de ulanmaklaryny dowam etdirdiler. Indi şu sorum üstüne açandan birem bir Amerikan diplomaty boldy. Ol Amerikan diplomatynyň ady Michael ya da Michael, İngilizce Michael oluyor. Michael Springman diyen adam bir uzak yıldan dowamında diplomatik işlerde işleyen adam, Amerikan resmisi. Ondan şol 80-nji ýylyň ahyrlarynda ýanky makalar gurrun berýän wakalam ýogrunny şu Al-Kaidaň döredilip, yaraglandyrylyp, eýlek ýakyn gününe gorda ulanyp berilen ýogrunny şolara tälim bermek üçin şol Saudi Arabistanyň Amerikan ilçihanasyndan wiza berip bular bara Amerikan içine getirýän ekendir. Şo wiza bermek bilen meşgullanan konsuldan biri mine şu Michael Springman diýilen adam. Soňradan bara bir ýagda ýatşydaman bu işden çekilýär. Ondan ýöne şo gören zatlaryň başyndan geçiren zatlar barada da 2015-nji ýylda kitap berýär. O kitabyň adam Al-Kaida 3000 wiza diýär. Al-Kaida 3000 wiza. Kitabın aşağında after'ın adının aşağında seredin Michael Springman diyen after'ın adının aşağında da an insider's view diye. Yani ýagdaýy içinden bilýän adamın garaýşy. Insider diýmek ýagdaýy içinden bilýän adam diýmeklik aňlaýar. Şoň garaýşy. Indi
Bu kitap satın alıp bilýär, ol internetde bar, al-Kaide üçin viza diýär-de. Ondan inni şu aýdýan şu kitabyny aýdýan zatlary şo bir az wagt geçenden soň 2000 şol 1-nji ýylyň 11-nji sentyabr hüjümi diýilýän waka bar. Şonu da tasdiklandy. Dokumentariýada da tasdiklandy. Ýa-ni Amerikan diplomatynyň öz kitabynda gurrun berýän zatlary we ýagny bizdiň daşary ýurtlardaky ilçehanalarymyz terrorçylary, al-Kaideçilary öldürem şol gadaganlyk sanawyna ýa-ni terroristlaryň sanawyna giýirilen adamlara biziň ýol başçylarymyz, resmiýetimiz, döwlet ýol başçylarymyz şolara wiza bermäge bizi mejbur etdi diýip kitabyna ýazýar. Olaram nähili adamlar? Nähili görnüşde olara wiza berilýär? Şular ýaly meseleniň jikme-jikligini kitabyna gurrun berýär. Bolýan şol aradan bir tehel wagt geçenden soň ýani 2001-nji ýyl 10-nji sentyabr wakasy ýani terror hüjüm bolanny şol hasam tasdik boldy. O näme tasdik boldy? Onu men häzir şol 2001-nji ýylyň 11-nji sentyabr wakasy barada şol nemel pajigal waka barada gurrunga geçemde häzir şonu faktlar bilen düşündirer. Ýöne sizi beýnegide birazjyk neme deýin ýeňilleşdirmek üçin häzir birazrak bir gyýsasyk pawda bereliň reklama görnüşinde. Hormatly izleýişler, Azat Türkmen kanalymyza ýazylmak, onnaky videolara like goýmak, hemem şol videolaryň aşagyndaky jaňjagadyň şekiline basmak arkaly siz kanalymyzyň reytinginiň ýokary göterilmegine ýardam edersiňiz. Indi Amerikan diplomatynyň şo kitaby barada ondan bir giden alternativ medialar maglumat berip urdylar. Ondan şol 11-nji sentyabr wakasy bilen baglanyşykly makala ýazýan jurnalistler şonu derňe ýapýan makala ýazýan jurnalistler şol ýanky Michael Springman diýilen diplomatyň kitabyna zatlara salgylanyp ýanky 2001-nji ýylyň 11-nji sentyabr wakasynaky zatlary deňeşdirip şular ýaly bir maglumat yerleşdirdiler. Ene mesele görkedeýin. Şunu ýaly bir makala çykdy. Bu saýtyň adyny ünseriň 911truth.org. 911 diýmek Amerikanda tersine ýazýar-da 11-nji sentyabr diýilen nämäni ilki aýyny ýazýar, 9-njy aý ýazýar, soň 11-nji günni ýazýar-da. Bular tersine ýazýar. Biz tersine ýazýarsa 11-ligi ilki ýazýar, onuň aýy soň ýazýarsa bular bolsa ilki aýyny ýazýar, 9 diýip 9-njy ýanky aý görkezýär, sentyabrda 11. Bolýa, şunu ýaly bir saýt bar. Şol 11-nji sentyabr wakasyny derňe şo barada makala ýazýan jurnalistlaryň analitikler bir saýty bar-da. Şunda bular näme etdiler? 2015-nji ýylda şo kitap çykandan soň, ýanky şulayda görkezýän kitapymyz çykandan soň, şo barada makala yerleşdirdiler-de, şol awtoryň ýanky Amerikan diplomatynyň aýdýan adynyň tasdiklananlygyny görkezip şular ýaly video yerleşdirdiler. Bu videoda ýaly kim? Bular adamlar kim? Şu videoda bar, şol 2001-nji ýylyň şol 11-nji sentyabr wakasyny dogon garyndaşlaryny ýitiren adamlar şonda 2977 adam öldü. 3000 töwerek adam öldü da şol terror hüjüminde. Indi şonu öz ýakyn hoslaryny ýitirenlerden birine şulaýalyň adamsy şol binalaryň birine ölýär. Şol binalar ýumrulanlar. Indi bu elindäki şu dokument näme? Şu elindäki dokument näme diýär? Bu wara talap edip Amerikan hökümetinden we şo terrorçylar diýilýänler we uçurlar alyp gaçdy diýilýän. Onu kusan terrorçy 4 sany Boeing samolyotyny alyp gaçyp şoň üstü bilen terror hüjümini amala aşyrypdyr da. Şo terrorçylar diýen näde ýurduň içine geldiler kaýdy. Olan käbirleri hatda terrorçylaryň sanawyny nekenna. Näde diýe kim şoňa wiza beripdir? Näde bolar Amerikan içine gelip bilipdirler. Ene şolaň biriniň anketasyny alypdyr bir anketasynyň kopýasy şu. İlçehanadan, ýani hökümetden, daşary işler ministrliklerinde durýar bu anketalar. Ulam talap edýär beripdirler. Indi bu anketada şu terroristlerin, onu kusan terroristin şutada sanawy ma internetde. Ene şu ýokardaky Abdulaziz Al-Omar diýilen şulan dolduran anketasy şol. Şuň elindäki. Bu olanam ödem asly Saudi Arabistanyň maşyn intak. Sebäbi ontak dol tasdiklama mümkin. Näme üçin kyn häzir aýdyr. Şuň dolduran interneti anketasyny şutaýdy. Has giňeldilen görnüşde. Şoňa fotokopýasy şu. Seredin.
Şu yan kitabın ahtarı var ya şu Michael Spearman'ın aydiyanlı adı şu da tasdiklen ya. Kitabın aydiyanlı adı. Ne mi diye? Bu ara Saudi Arabistan'ın Cedde şehrindeki yankı şu Amerikan diplomatının odal işleyen konsulluğuna var ya. O döwürde ýa işleyen o neme diplomat. Ol 80-nji ýylyň ahyrlaryny işleyen. Bu haçan var ya 2001-nji ýylyň iýununda var ya. Var ya da maňa bize beriň diýe. Men adamam diýe, ýa-ni Alomary Abdulaziz. Ödem ýaşa bolan şo wagt ýaşy ha ştaýda da ýazylan 22 ýaşly ýaşa bolan. Onuň indi sere doldurmaly anketa da bar. Yerler bar da ştaýda penjireler. Şu dolduranda näet doldurýar. Neştaýda talap edilýän da nirde dowuldun diýär. Dowulan ýerim diýär. Ya şäherini görkezmeli ya da vilayatyny görkezmeli. Ol bara Howran diýip bir Siriýan provinsiýasyny görkezýär. Yurdumam diýär. Yurdum. Dowulan yurdum diýär. KSA diýmek Kingdom of Saudi Arabia diýmek. Dowulan yurduma diýär Saudi Arabistan diýär. Dowulan provinsiýam, dowulan vilayatyma diýär. Hawran vilayeti diýär. Adamlar tereden Saudi Arabistan Hawran vilayeti diýip ýok. Nirde var? Siriýede var. Şu iki dat gabat gelen ok. Dowulan yurduma diýär Saudi Arabistan diýär, dowulan vilayetim Hawran diýär. Ýagny var, şol adam, şol oglan var, ilçileň üstünden izdivaç edýär da. Ýöne şonda da şonu kabul edýärler. Ünferin adam, indi feredin. Nationality diye İngiliz dilinde ya da Amerikan standartında gunwataryň standartında nationality diýmek hem raýatlygyň. Milletin diýmek manysy bar. Ýöne bäriniň standartyna görä nationality diýse, sen raýatlygyň görkezmeli. Bundan boş goýýa. Boş goýýa özüň bar. Saudi Arabistanyň raýatymy ya Siriýa raýatymy onu manipullaşdyran ok. Onu da şu anketa kabul edilýär teredin. Indi ondan Sizdiye on üy adresyny görkezdiň diýen penjere bar. Üy anne sen hemişelik ýaşaýan adresyny görkezmeli. Sen asly nirde registrasiýaň nirde, propiskaň nirde. Şonu görkezmeli. Bu näme diýär? Saudi Arabistanyň Jedde şäherinde bir mihmanhana görkezýär. Adamlar. Üy adresyny görkezýär, bolýar barar, üy adresyny görkezýär. Wagtlaýynça bolýan mihmanhanasyny görkezýär. Olum, o taýda da ýaşaýandygy belli däl. Ýöne öz dili söýlüyor ýa ony. Onu suwda medeni ok. Ine şu diýär, şu jet hotel ýa da şu mihmanhanada. Ondan öýlenen mi öýlenmedik mi şonu görkezýär da, maşgala statusyny. Onuň ştaýda neme belli hana aýdaýyn. He, bu taýda adresyny görkezýär ande seret. Öý adresyny nirde neme onam görkezýän ok. Ondan ine maşgala neme görkezýär statusyny diýär öýlenen diýär. Näşde married diýen ýere neme belge goýupdyr. Inni öýlenen bolsaň aşagynda ýene de talap edilýän zat bar. Öýlenen bolsaň ýa ära çykan bolsaň ýan ýollaşyň adym familiýasyny ýazmaly ştaýdy. Onam ýadan ok. Onam ýadan ok. Ondan indi diýär, sen näme maksat bilen gidip barýan? Sen näme? Statusyň näme? Men ýa student diýär. Özüme okuwa barýan diýip doldurup durşuny. Aşagyndan hem turýdym maksat üçin barýan diýär. Özüňe okuwa barýan bolsaň, özüňe turýdym maksat üçin ony el bir-birine garşy gelýär. Ýa hem okamana barýan, ýa hem turist ýok bilen ýöne gezmäne barýan. İkisi bir-birine garşy gelýär, ýöne şonam ýazýar. Üstesinde de Amerikada boljak yerim niri hem propiskaň ýerde boljak ýa bir mihmanhanany görkezipdir boldy. Inni şunu diplomatlar aýdýar da, şu diplomat adam aýdýar. Şular ýa anketa ýa doldurulsa diýip kabul etmeliler. Şunu öz näme görkezýär diýär, şu günnün şu adamyň terroristligini görkezýär diýär. Sebäbi öýde barada hiç dogry maglumat beren ok. Öz diýär propiskasyndan nirde ýaşaýandym görkezýän ok, men mihmanhanada diýär. Diýmek başga ýurtdan gelipdir. Mihmanhanada wagtlaýynça galypdyr. Yurdumam Saudi Arabistan diýip görkezýär, dowlan ýerimem Siriýa diýip görkezýär, bilen garşy gelýär. Raýatlygyny görkezýän ok. Sen haýsy yurdun raýaty diýilen tora, o jogap beren o adamlar. Şonu da şuňa mara wida beripdirler. Şonu da şu haramda da wida berip şimdi Amerikan içine getiripdirler. Edil 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr wakatyny ýani 18-nji iýunda ýygyna gidýän oksaň. 2 aýlyk wida tora ýa 2 aý dolandan soňam ýygyna gidýän ok. Indi şuna ýaly näme diýär? Siz diýär şu 19 adamy diýär, şunýaly anketalar isasynda diýär, ýurdun içine getiripdiňiz diýär. 19 san terroristi. Şulaň anketasyna teretseň diýär, şulaň terrorçy görünip duran diýär. Siz olary getiripdiňiz, näme üçin getiripdiňiz?
şol uçorlara minnerip ine şular terörçilik amal aşırdı diýmek üçin getirip siz olary. Şo terörçilik şolar amal aşyrdymy ýa siziň öýüňiz amal aşyrdymy bu uly sora hökmün. Şol sora hökmüne goýýar. Tebe siziň öýüňiz getiren bolsaňyz terörçilik hem görnüp dur. Siz ýa bolýa bir gedek ýalňyşantyňyz ýa. Bolýa şunu ýalňyşlyk diýip düşündirseňiz diýende. Bir gedek şunu ýal bir adam ýalňyş goýberip bilerseňiz şol wakaň öňýany ödem. Şo wakaň öňýany izliden o adam getirýärler-de. İkinci adam da yanlış biliyorsunuz. O siz diye 19 gedek yanlışıpsınız ha diye. Ol näme yanlış mı onu diye. Ol ya bil katlayın edilen işler mi? Şu videoda aydiya şolay alıp öýdi kongresin öňüne çykyş eden aydiya. Beýdimek bilen bu näme diye gyçaklayın ýagdaýda şu taýdan oturan neteret garyndaşlaryny, dogul garyndaşlaryny ýitiren adamlar otuýşyň arkasynda bir giden kongresin dinlenşi boldy şonda. Bana aydiya şunu siz gurnan ýaly görünýär diýjek bolýar buň diýäni. Gurnan ýaly diýen adamlar gurnan. Inni şunu adamın şu diplomatyň aýdanlaty tasdiklanyp dur. Bizi mezur edýärdiler diýe terrorçylar getirmäli. Näme üçin getirýän ekenler bular? Birinciden bulara türgünlüş berýän ekenler. Amerikan öz içinde öz harbylary, öz federal derňok bürosynyň spesialistleri, ýani terrorçylyk bilen näde meşhurlanmak üçin bir giden zatdan başyň çykmaly, yaraglarda nähli ulanmaly. Amerikada yasalan yaraglarymyz hal üçin haýsydyr beýnesi ýaşaglan ol Saudy Arabistanda ýa Siriýada ulanyp bilen onları ýen getirip türgünleşip berip düşündirmeli. Ine biziň şu yaragymyz siziň eliňizde baranna şunu şeydi bulanmaly, beýdi bulanmaly diýip Amerikan ýa Britaniýa yaraglaryny näde bulanmalylygy şolar Amerikan içinde öwredip goýberýär. Şonun diplomat öz ýanky kitabynda ýa adamlar men toslap tapamok. Ondan daşyndan näme diýeni ken ýurdun içinde terrorçylyk gerek misal üçin Amerikanyň özleri şok etmeli, gorkuzmalymy? Ýanky terrorçylyk getirýärler ýurdun içinde de ulanýarlar. Partlamalar. Ana şoň fakatlaryň biri 19 sany ganyjy getirip ýanky 4 usura mindirýärler. Indi bu ganyjyklaryň öýleriniň habar bolan olar jandan geçen adamlar bilen hem 19 adam öz janlaryny gurban etmäge taýýar bolupdyrlar. Öýlerim Amerikan çakyly boýunça, Amerikan wizasy boýunça gelýär. Öýlerim görüp otýur, öýlerini iňilişe gedip getirýärler. Bilip otýur şu haramdadalar bar, şol anketan dolduranlaryna ýöne el uzundan doldurup otýurlar. Şolary anketa doldursan kabul edilmejekdigini bilýär, ýöne şolara gedek gelenler, şoň kabul ediljekdigini bilýärler. Hem şün Teme onlar bilip otur Amerika golda ya. Bir Amerika training berýär. Indi ýöne ýurdun içinde gelen ne? Ýanky beýneti ýaş olanlar da aglap ýaş olanlar. Bular öýleriniň nähili ulanjakdygyny bilen däldirmi kadiýen? Men pikirimçe. Bular näme diýerler? Ýanky 4 sany uçara minmeli diýerler bir günüň içinde. Tene o taýda minmeli, bu taýda minmeli, bu taýda minmeli. 2001-nji ýylda ýa Boeing samolyotlary uçarlary remote control bilen dolandyrylýan ýagdaýda ol teknologiýa 1997-nji ýylda döredilýär. Şo teknologiýa wa ýani sen uçara mindiňmi hatda şol pilot samolyot dolandyryp barýan bolsa şoň pilotyň dolandyrylşyny daşyndan elini alyp bolýar. Ýani upravleniýe merkezi bar. Avia dispetcherler oturýan ýeri. Şo taýda ýörüýte ýani programma otursaň şonu edip bolýar diýip spesialistler aýdýar. Men bu mesele boýunça pikir alyp gördüm de köp nemeler bilen. Onlar aýtdy şo teknologiýa 1997-nji ýylda eýýän bardy diýerler. Amerikan spesialistler aýdýar da. Indi bu näme meňdeş? Bular terrorçylar, ýakykatlaryň ýankyal beýnesi islamçylar, bular mündirýärler uçara. Uçun şuň tez palan ýere gitmeli, senem palan ýere gitmeli. Ol ýa bular minýär, habarlaram ýok näme ediljegini. Ondan uçar ýokary asmana galýan bolýan. Ýanky dolandyryşy daşyndan. Şu terakdy amal aşyrmaklyk planlaşdyryp gören adamlar bu işler şol elini alýanda bular öýelleri dolandyrýar ony. Ertibem göni barp urmaly ýanky binalardan urdurýar. Şoňa meňdeşpi. Sebäbi bar, soň resmi hatamatda aýdylan bular näme diýär? Uçary diýär, ýanky terrorçylaryň öýelleri dolandyrypdyr diýär. Ýani biziň Amerikan pilotlaryň bu boýun açyrypdyr. Sebäbi hamala nämemişin uçaryň içinden käbir adamlar jaň edip ýetişipmişin. Ýani biziň pilotumuzy öldürdiler. Uçara minna terrorçylaryň öýelleri aldy, bir ýere gidip barýar bilemok diýip bar. Şoň ýaly resmi dokumentde, resmi hatamatda şey diýip ýazdylar. Amerikan hökümetiniň öz komissiýasy. Indi bulan bunu aýdýanlardan ananjak bolsam biz näme ananmaly? Şol 19 san terrorçyň içinde Boeing samolyotyny dolandyryp bilýän 4 sany adam bolupdy.
Hakikatinde soň derňelik görülýär bolýan bar. Ömürlerinde Boeing samolyotyny sürüp görmedi adamlar olar ýaşaganlar. Şo 4 tane oglandan şoň samolyoty dolandyr 4 uçar dolandyrmak üçin 4 tane neme gerek da pilot. Her tapar içinde iň biri. Şol 4'ünden diňe ikisi şol owaçylyk samolyotlar uçarlar bar, derman hep ýa. Kicicik. Şony sürmek üçin oku geçip kurs alypdyrlar. Diňe şony. Indi sen velosiped sürýän adama ömrünü maşynyň roluna oturup görmedi adamyň eline Mercedes berän etdiň, hani şunu şey dip sürüp palan ýerik bar diýsen onu başarmaýar, ömründe maşyn sürüp görmedi adam. Bilen ýagdaý şonu ýaly senin wara owaçylyk ol derman sepýän samolyot bilen wara Boeing samolyotynyň arasynda olaň dolandyryşyny nozan adamny hemme adam yer bilen ýok ýa tapap wara. Indi biz şoňa inanmaly. Şoňa köp taýda adamlar inandylar. Emma Tehel beynisi bolan adamlar aýtdylar, "Ýok, dur, hoş siz näme aýdyp oturýarsyňyz? Şu onunla kuda adamyň içinde bir adamyň ömürlerini ýekejege degen Boeing samolyotyny sürmek boýunça oku geçmeýändir. Tälim almandyr. Boeing samolyotyny uçurup görmeýändirler. Olar näde onda alan etdiň? O samolyoty el alyp 100 kilometr ýol geçip, soňam gelip bar ol näme etmeli? Getirip ol uçurlaram bara. Şu iki tane iki uçurun, şu 4 uçurdan ikisini getirip bara şunu urdurmaly. Şu New York'un merkezinde fewda ine merkez diýil ýa-da şu binalar wady. 110 etaş. Her biri 110 gat. Olaň maksady nämemişin? Ýene de resmiýetine aýtmagyna görä. Şol ýanky gan oljaklar şu fewda merkeziniň ikisini hem güýran etmelimişin. Şoň üçin hem uçur ellerini alypdyrlar da getirýär etdiň bara. İlka birini sürýärler. Yani Boeing samolyotyny. Taň ikincisi gelip sisýär. Indi şunu pilotlar ýanky terrorçylar önder getirip sürüp diýär. Şular ýaly takyklyk bilen. Şeýle bir takyk hem uçury dolandyrmaly. Seňe ýoluňy tapmaly. Sen ýoluňy tapmaly, onu bilen. Öýdem bara bu uçurlaryň asly uçmaly ýeri bärik New York däl, olaň uçmaly ýeri o Kaliforniýa gitmeli. Olar başga urulan gidip barýar başda. Soň bular ele alypdyr hamala, pilotlar öldüripdirler de soň uçury soğupdyrlar. Ýanky birnäçe neme geçenden soň birnäçe kilometr. Soğupdyrlar da ýyllara dolap getirip bara. New York'un merkezine getirip şu binalarym tapypdyrlar. Şu binagam niri urmalygyny bilipdirler, şoňa da gowy diýen mara jaýlap urupdyrlar. Ikidene. Indi biz şunu anlamaly adamlar. Ömürlerini Boeing samolyot uçurup görmedi adamlar. Getirip olagam lýotçyklar kimlerim şin pilotlary. Indi şu haf gararak renk bilen görkezdenler. Şu pilotlarym şin her toporda bir adam var. Indi birinji toporda şul, ikinci toporda böyle, üçüncü toporda böyle, dördüncü toporda şular. İçiden Boeing samolyotyny sürüp görmedi adamlar. Ondan näme diýär? Indi bulam indi şuňa da anlamaly. Şu ertek ýagny yan kardeşim ya umithali yani konspirologiya anlayanlar var. Şu arada da doğru verden var. Ne hadip şunu yani var yani. Yok men konspirolog değil ağam. Men konspirolog değil. Men olur ya zat hakkında fikirlenem ananam yok. Neme ananam yok. Şulan uçur hürüp bilýänler ananam yok mu ya bilýänler ananam yok mu? Yok o hakkında da fikir edecek değil. Meni fikirlendirme. O konspirologiya. Başla adamlar bilmiyor. Ondan var indi deret bular uçur getirip vurdular. Yine aydalı şu uçurlan biri şunu ýaly diýip böwürni garalja. Jan ýok korfyny garalja şeydi. Soň näme bolupmyşyn? Şu jaý bar, şu gelip uran üçin, uçurun gelip uran üçin ödedinden düýüp teýkarny çenli weýran bolýar. Adamlar gödäwne getirin. Şu iki bina ýok korfyna urýar da uçurlar. Soň bar, biraderak wagt geçdi. Şo günüň içinde bir ýarym saat ýaly wagt geçdi boly. İki binada tutuş düýüp teýkarny çenli bar, patrady. Bir tonam ýok içindäki armaturlaram ýok, demir germekler hiç adam galmady. Ina suratını görkedi. İlk patramadından o da ne yaptı diýene içinden ýarlyp başlady. Ina şunu ýaly boldy. Ýöne aşagyna ýykylmady ýa gapdala ýykylmady. Sebäbi bara spesialistler näme diýýärler. Şu ýykıljak bolsa näme etmeli? Bu goý aýdaly ýa şoň içindäki demir germekler eredipdir diýeli. Birinjiden diýär, benzin ina şuda benzin ýa. Benzin ýa şoň içindäki polot germekler we polot germekleri eredip belen nok näçe sagat ýanda da benzinin gadygandygy oňa yeterlik değil. Bindin maksimum diye, bindin maksimum 700 gradus kadranlığı verebiliyor diye. Bir yerde köpler yaktan. Emma polodi eretmek için
adamdan 2000 gradus ýaly gadygynlyk gerek. Ol bu taýda bolmady. Bolýa indi bilen indi resmi komissiýa aýtmagyna görä şu hamala bildiğin şuň içindäki demir geri göre şu jaýat hakdaýan içinde sütünler var, polot sütünler. Şolar eredipmişim. Bolýa indi esasy ýalňyň şu taýda gidip otyr şeýlämi? Onu şu jaýyň ýokarky bölegi wara ýykylsa bir gapdaly ýykylmaly diýilýär. Şeýle şu taý esasy şu taý çökmeli. Emma jaý näde? Batak çökönok. Jaý gün aşak çökgände düýbi terkary bilenem ýok bolyp soň insonda näme bolýar? Ýarlyp ene şunu ýaly bolýar. Terediň adamlar ene şu taýda siz bir demir görýärmi ýa metal görýärmi ýa armatur görýärmi? Inha. Ene şu iki binaň duran ýeri şu. Ýöne tekilläp ýöne üstüne namazlyk ýalyp namaz okaýmaly edilen terediň. Hiç tat galanok. Indi bu bina gurulanda nähil gurulupdyr? Men şoň arhiw suratlaryny tapdym adamlar. Seredin. Tutuş bina bara kerpiçden hem däl, betondan hem däl, demirden gurulan. Gaýtalayan adamlar. Polotdan gurulan ine şu demirler hem boltlar bilen berkedilip, oňa seredin ýaýlyp. Ina şunu ýalyp gurulan. Tutuş binaň öýdi şular ýal polot germeglerden gurulan. Soň diňe daşyna ine seredin ine aňyrsyndaky birinji gurulan jaý heredin. Şu tutuş wara polot germeglerden barat. Diňe soň näme diýerler? Daşyna beton pliteleri ýemli gelmeýärler, aýna dakýarlar bolly. Jaýyň öýdi 80% polot germeglerden barat. Indi bu polot germeglerine mara ýogundygyny seredin. Men size görkezýär. Ine maşin nura. Beton daşayan maşin, sement daşayan maşin dur. Kaptalnan adam dur. Şu maşinin ýannak näme seredin nokada şu adamjyk. Şu adamın göwresiniň ýogundygy bilen wara şu polot germegleriň ýogundygyny deňeşdiriň bular has ýogyn. Ýani adamın, ulu adamın bedeniniň göwrümünden hem bir näçe etse ýogyn polot germegler tuz jaý wara dediýär. Öýlerim berk bolt bilen berkedilen. Indi spesialistler aýdýar şunu wara näme iň güýçli ýerlenmede da sen ýyky bilen bak. Sen ýokarky jaýyň wara ýokarky gatlar ýumrulsa da şu aşak kıyıları yumrup bolanok. Näçe agyr zat bilen ursaň amma ýokardakyny agyram bilen diýä çöküpdir diýä da şular hök man saklamaly. Şunu spesialistler aýdýar. Şunu niýe ýykmak mümkin däl. Şular ýaly edip oňnatmak mümkin däl. Ýene bir ýykmak däl. Adamlar bular oňnadylan. Şular ýaly edip oňnatmak üçin näme etmeli? Spesialistler, häzir men görkezýän näçe tane spesialist şunu tasdikleýär. Şu jaýyň binaň içine diýä ýörükde partlaýjy maddalar goýmaly. Şu partlaýjy maddalar olam şunu ýaly partlamany emele getirýär diýip suratyny görkezýärler. Hakykatdan hem şu binaň iki hem şular ýaly partlama bilen aşağı çökdi. Düýp teýkarna sen. Şular ýaly aşağı çökdi, weýran boldy. Demir görmedi, hany ýanky demirler görýärmi adamlar? Ýanky men görkezýän şu demir germegler han durmaly bir ýerlerde. Hiç onu görýärmi? Ýok, bary patran, bary. Dogrum bolan. Dogrum bolan. Indi şunu ananmayanların içinde kimler var? Arkitektur hem injineriya sunwatu boýunça alimler var. Şolar näme etdiler? Soňky ýyllar var. Bular ýörükde saýt öğretdiler. Saýtyň adam Architects and Engineers for 9/11 Truth. Arkitekterler we injinerler 11-nji sentýabr hakykaty uğruna diýär. 11-nji sentýabr hakykaty uğruna diýär. Şonu açma uğruna. Şulaňam saýtynda bir giden ýanky videolar yerleştirilip şu binalaň weýran bolmagyny görkezýän dürli taraplaryň görkezýän videolar yerleştirilip analiz edilýär. Şunu ýaly bolup bilmeýänlik analiz edilýär. Ödem näme bilen deňeşdirilýär? Öňler partlaýjy madda ulanlyp, partlaýjy enjamlar ulanlyp weýran edilen jaýlaň weýran edilişini görkezýärler. Soňra ýanky şu New Yorkyň merkezinde iki tane binaň weýran bolşuny ikisini deňeşdirýärler diýär. İkisi hem göňüde kop bedir diýär. Hakykatdan partlaýjy madda ulananda şunu ýaly ýykyp bolýar diýip. Ondan şunu ýaly videolardan dolu adamlar men wara şu saýtyň çelgesini men videomu aşagyna goýarym. Kim ingilisçe düşünýän bolsa hökman ýerinde wara şu videolar görüň. Şu wakaň öýde wara siz şu waka düşünseňiz, şu wakaň nähili gurnalandygyna, kimler tarapyndan gurnalandygyna, hem näme maksat bilen gurnalandygyna, oňa nähili netijeleri berenligine düşünseňiz wara dünýä siýasatynda siziň düşünmejek zadyňyz ýok. Dünýä siýasatyna. Men näme üçin
Amerikadan dolu haçan men bugünüm geçti. Haçan men şu vaka düşündüm. Öden men spesialistleri dinläp, Amerikan alimlerini dinläp, şolun geçiren bu öz başta garaşda dermöwlerini öwrenip, ýa-ni taýtada girip, şolardaky spesialistlerin pikirlerini dinlämden soň men dolu men gözüm açyldy. Bu giýetiýatyn içinde şeýle bir oýnalýan zatlar bar. Şu zatlar edip bilýän bolsalar diýdim-de şu haramdadalar. Şu ýurtlarda dolandyryp oturan, günwatar ýurtlaryny dolandyryp oturan, şol bire de demokratiýany wada berýän, 200'li şeytanlar. Şu zatlara ukuyply bolsa, şonam eden bolsalar, onam edipdirler, onam edipdirler. Maňa ony Amerikan alimlarynyň özleri maňa suwut etdiler. Men suwut edemok, olar suwut etdi. Ýa-ni ýa-da men görkezem kimden suwut edenini. Men onu aýtdym da, indi şular mı gelip biziň adam hukuklarymy gorajak, şular mı gelip bide demokratiýany döredip berjek. Biz şulara mı barıp diýen, haýş edýär, ey bizden ha diktator var, diktator mı diýär, diktator mı türmäge basýar, ay diktator biz bide gürletdiren zat. O biziň barıp kömek soraýan adamdan biziň öýdi, monsterlar, şeytanlar ekene. Diýip men öýdüm şonda karara geldim mundan. Adamdan 10 yaş, näçe 20 ýyl goday odal şol wakaň edil ideýanlar günlerde şu diskussiýalar başlandy. Onu bir giden kitaplar peýda boldy, spesialistler. Kitaplar ýazyldy adamlar. Bir giden yüzlerçe makalalar ýazyldy, şulatlar suwut edilip. Şonda men şonatlary öwrenemden soň bäý, diýip men ara bular ýallatdan bardyr, bolýandyr, edilýändir diýip ömür kellesine getirmän ara şu Amerika demokratiýasy diýilýänlerde tagdim edip gören adamdan biridim men. Şuna da düşünemden soň ondan ben täze näher edip başladım. Ha diýmek bulan elinden gelmeýän zat ýok-eken, bulan elinden gelmeýän şeytany iş ýok-eken, ýene nämeler edýärler, kady gyzyklanıp başladym, ben başga zatlaryň üstüne açdym. Başga zatlar. Şondan soň adam men düşündim, ha o biz barıp diýen diktatorymyzdan bizi halat etdiýär, folin bulan adamlaryň özleri biziň diktatorymyz bilen deňeşdirende, o gator aýlans monsterlar eken ýa-da. Menin bara berdim Muhammed'e taqdim etmeli ya şu aramda da garşy görüşmeliler diýjek bolam. Mok ters netije çykarjak bolanlar bolar häzir bari. Men diýjek bolýan adam näme üçin? Biziň edýän haýyşlarymyz, ýüzlenmelerimiz, ol ara şikaýetlerimiz näme üçin netije berenok? Şu günmatara gelip bizine hatawat derýäsini ben adamdan bol. O besiýede, o onu zatda edilýär. Hiç zat godganok ýerden. Aserede oturyan konuşan sebepleri şu taýp bar ya bu biziň ýüz tutýan adamdan biziň özleri monsterlar. Olun haram taram tüýem gymyllany okny aýtsaň dadyr. Ona meýlik Allah'ım razı olsun. Ýok etdiler niýe dediňi bilemdik. Ýani Farhat Durdyýew ýok etdiler niýe dediňi bilemdik. Tapyp beriň. Ya maksat baýym razı bitirmedilli. Ýöne öz pikirini aýdan üçin diýip aýtsaň bar, bu adamdan bar. Haram gylyp gymyllajak adamlar däl bilen özleri bir knopka basyp bir düğmeye basyp özler ayetlerini weýran edip öldürüp soň gara wagt üçin şonu ulanýan adamlar eken. Men özüm şu belli wagtdan soň göz ýetirdim. Indi şunu bana adajyk bar açyk görkezjek bilen näme üçin? Siz Amerikan halkyna ýigrenç döretmek üçin näl adamlar şu Amerikandan özlerini kötäp, döwletiň puluny öz bähwilleri üçin şular ýaly haram işlere sarp edip, bir giden haramlyk edip oturan güýçler bar döwletiň aňyrsynda. Şu döwletiň hem aňyrsynda döwlet ýaly bir struktura bar. Şolardan Amerikanyň özleri hem kötenýär. Näme üçin Amerikada ýaşaýyş gymmat? Näme üçin Amerikada medisina iň gymmat? Näme üçin Amerikan çagalary ýokary okuw jaýlaryna pul töläp okamaly? Näme üçin mutlulanok? Näme üçin o Çehya'da mudokap bolýar, Orsetde mudokap bolýar, Belarusda mudokap bolýar, Iranda mudokap bolýar. Iň diktator ýurtlar diýilýän. Näme üçin bular bu monsterlar öz şaňalaryna, öz halkyna bular ýaly el ýeterliden ok. Tä bulan aladat halkyň aladat ýaly. Döwletiň pulundan ýelik soýan eken şolar ýaly haram işlere soýarlar diýmek netijede kim kötenýär? Amerikan halkynyň özem şolardan kötenip otuýar. Men şonu düşündirjek bolýan. Amerikan halkyna garşy mende jinnek ýaly hiç pirtende ýok. Emma şolary kötäp oturan şu haram bu işler bar. Şolara garşy mende pirtende bar. Diňe mende däl. Milyonlarça adamlarda pirtende bar. Indi biz aýtdyk şu spesialistler şunu ýaly taýtlar ötdi, şol urda görüş alyp barýar. Düşündirýän adamlara diýdik, indi wideolar bar diýdik. Bular ondan näme etdi? Bular gol toplaşyk geçirdi. Spesialistler bar. Öz aralaryna çağırış etdiler de bar, petisiýa geçirdiler. Ine bir petition diýip bir şu düğmeye basýan bolyn, şu taýdan şu petisiýa gatnaşan alimler, injenierler, arhitektorlar atlar çykýar. 3661 tane alim, arhitektor, injenier, ödem Amerikan raýatlary şuňa gol çeken, şu taýda sana on soňy ýok adamlar 3661 tane spesialist aýdýar.
Biz biz Amerikan hükümetinin döreden komisyasının gelen neticesi bilen alalaşamdık diye. Ödem şu spesyalistlerin hayatını bilesin diye de üstüne bahyan şey edip koyun. Şu spesyalist var da maglumat çıkıyor. Nirdi işleptir, nirdi işlepiyor ya da o işlep son ya da pensiyede mi kim mi adı familyası nirdi işleyen yerleri var. Ne yani üstüne bahyan kaysa çık maglumat çıkıyor. Şolan her bir yeri var adı. Her bir yeri var adı. Öyle var adı. Her bir maglumat veriyor. Kaysa çıkan olsa kâv yerine ulrak maglumat ya kâv yerine kaysa rak maglumat. İnne. Ulan kimliği belli, nidenliği belli, nirdi işleyenliklerin belli. Esasanam şular arkitektura, hem injineriya almayı, sınıfı boyunca spesyalistler. Bular näme diye şu gol toplaştığında yüzlenmesine kıyıtkacık yüzlenme var. Bular aydiya şol 11. sentyabr terör hücumu dilen vaka boyunca şu odal ki hükümet komisyasının geçiren derine bilen biz alalaşamdık. Indi näme etmeli ya? Indi näme etmeli? The investigation must be reopened. Yani derine ular tədədən yola koyulmalı. Ödem must include full inquiry into. Ödem diye şular yani bir meseleni öd için almalı ya. Esası bir meseleni derlemeli. Olam näme? The possible use of explosives that might have been the actual cause of the destruction of the World Trade Center Twin Towers and building number 7. Olam diye näme öğrenmeli? Şol garaşsız spesyalistlerin komissiyası diye. Derine uğrunda näme esasen üns vermeli. Şol jaýlar wegiran edilen ne? Partlayıcı incamlar, partlayıcı maddeler. Ulonlupdur mu, ulonulmandır mı öňü bilen şon derlemeli. Indi bular beý diýmek bilen näme diýjek bolýar? Biz şunu görýäs diýe. Biziň alymyz, biziň tejribemiz şonu görkezýär. Biz şu iki binaňam yürüyüşe partlayıcı maddeler bilen partlananlygyny görýäs. Biz şoň üçin garaşsyz komissiýa döredilip, garaşsyz gerňe geçirip şol urda şu soralara jogap bermegini isleýär. Ulanypdyr mı, ulanmandyr mı? Gutordy. Inni şu wakadan beri 23 ýyl geçdi. Şuňa 23 ýyl beri çağrışyp edilip gelinýär. Garaşsyz komissiýa döretmeli. Garaşsyz spesyalistler çekmeli işe. Amerikan hökümeti diýämi? Edenok. Nämeden gorkýar? Eger hakykatdanam Amerikan öz resmi komissiýasy we oýnatgy alyp tölenip tutulan komissiýanyň agda aýdan zatlary dogry bolsa, ikinji bir garaşsyz komissiýany döretmäge näme üçin garşy bolýar, näme üçin ýol beremdi? Näme spesyalistlerim taýýar. Şular 3661 tane spesyalistin içinden taýlak etdiğin iň bilermenni, iň awraylysyny taýlak etdiğin şolardan komissiýa düzer, şolaryň derine geçirer, pikirlerini aýdar boldy. Hiç kimin daşından täsir etmeliler. Hiç kim daşından basışamar koymalar, hayvat amatma. Onu eten oklar. Diýmek näme? Ştada näme görünýär? Owry, syrty, goşok diýilýän zady görýär. Umit Haliyev şu konspirologiýamy, şu 3661 tane spesyalist bilermen, Amerikan bilermenleri, konspirologlarmy? Onna bular senden hem samsak mı karşı soraulary berýär. Biz ananam zok diye Amerikan hökümetiniň döreden komissiýasynyň odalky geçiren derňeglerini ananam zok diye. Biz nämäni görýäs diýä, şu videolarda ýanky görýän videolarymyzda. Bular aýda nämäni görýäs diýä? İçinden partlama amalaşarlyp partladylan. Onna uçorlar näme üçin ulanlan uçorlar hamala şu uçor urup şonu etdi diýmek üçin gödüçüň edilýär. Eltilýär. İçine de 19 tane beýnesiz ýa-ni Arap mindirliýärde şolar etdi diýmek üçin edilýär. İslam dinini terrorçy din hökmüne görkezmek üçin edilýär. Ondan indi bular näme etdiler? Indi bular arzana intiham seredýän ýok. Şu yüzlenmesine ýa-ni garaşly komissiýa döretmek barada heniden bilen haýşy kabul edilen o ödem Amerikan hökümetine indi şu arza. Ondan bular näme etdiler? Bular suwda arz etdiler. Suwda. Indi suwdyň üstü bilen gazanjak bolýarlar. Suwdyň üstü bilen. Suwda näme etdi? Bir näçe ýyl mundan odal bular Washington DC ştatyna yerli suwda arz berdiler, arz etdiler. Onuň arzyny Kolumbiya distriktine ret etdi. Suw teretjek däldi. Soň bular şikaýat suwdyny arz etdiler. Şikaýat suwdyny arz etdiler. Şikaýat suwdan bilen arzyny ret etdi. Indi bular näme edipdirler? Ýa şu ýylyň başynda bular ýokary suwda arz etdiler. Amerikan ýokary suwdyna.
ýokary suwut bolan arzyny kabul edipdir. Yani iň bolmanna haydan hayret etmeýändir. Ine şu barada habaram şu ýylyň 22-nji aprelinde ine şu alymlar, şu arkitektorlar öz saýtyna yerleşdirdiler. Yani AED Architects and Engineers 9/11 Truth Stoporun Supreme Court Petition şol ýokary suwda gönderen petisiýasy passes initial steps without challenge. Başka adımlardan, başka sınavlardan ya hiç karşılıksız geçti diye. Yani şu suda arz verende bunlar ne mi diye suutlar. Seyrediýärde var ha, sen arzyňy kabul etmeli mi, etmeli mi ilkinji adım diýilýän nämiş? İlkinji adımlar diýilýän ne? Haydan hay şonu ýygyna sen yok biz bu işe heretjek gel diýmek stadiýaty var. Yani suudun heretjek işmi ya heretmejek işmi? Şonu haydan hayat ya ağlawaýar dedi suutlar. Şol adımdan geçipdir. Indi bular iň bolmana şoňa begen ya. Indi diýär now up for consideration by justices. Indi mesele diýär судьяларň çöwüdine bagly diýär. Indi gelip aradan 23 ýyl geçenden soň şu görgüller bar. Iň bolmana arlaryny suwda kabul etdirip bildiler. Amerikan demokratiýasy diýilýän ladyň ýagdaýy şu adamlar. Men öňüm bir çödek men gepleşiklemde aýtdym da käbirliňiz şoňa ananmadyňyz, ananyp bilmeýändiňiz. Men sede bir zat aýdandym. 2020-nji ýylda prezidentlik saýlawlary geçdi Amerikada. Trump bilen Biden bäsleşdi. Şonu aýtdym, Trumpyň tarapdarlary gaty uly ses galplaşdyrmalaryny amala aşyrdylar. Oňa suwutnamalaryny Trumpyň adwokatlary, tarapdarlary toplap getirip taýýarlap suwda ýüz tutdular. Bunu suwut kabul etmedi. Hiç bir suwut, Amerikan hiç bir suwudy kabul etmedi. Ýani şu kabul etmek stadiýaty bar. Bular näme diýär? Oho, Amerikada da bir ses galplaşdyrmak bu biz sizin arzyňyzda kabul etjek. Gelýän ýaly jogaplar berýär. Onuň soňunda paltalarda aşa diýensiň, seredim sen arzyň kabul etmeli. Arzyň kabul etmeli sen şu galplaşdyrylypdyrmy galplaşdyrylmandyryp ilkiden derňe geçirmeli. Sen derňe geçirmän. Sen nädip ol adamlaň aýdýanyň ýalanlygyny aýdyp bilýän, sen судья sen öz kursiňde oturýarsyň, sen kabinetiňden çykanmak oturan ýerinde. Şol aýdylýan adam dogurdygyny ýalanlygyny sen derňe geçirmän nädip bilýän. Biram derňe geçirmediler. Hiç bir suwut derňe geçirmek barada höküm çykarmady. Suwudyň karary bolmasa da derňe geçirilenok. Ondan Trump'ın tarapdarları soňunda näme mejbur boldular? 6-njy ýanwar waka bar. Yani Trump resmi ýagdaýda işden gitmäkä 20-nji ýanwarda Trump doğru wezipesini Biden'a tapşyrmaly 2021-nji ýylyň başynda. Wezipesinden gitmäkä Trump'ın tarapdarlary ýanky eden etdirikler suwut tarapyndan şular ýaly kanun bozmalary gördüler. Bulara seslerin galplaşdyrylmagyny üstüne basdyr edýärler. Bu haramzada, bu nemeler? Судьялар diýip bara ne sözlerini geçirip bilmeýän ahira näme galdy? Protest galdy. Nämetde olsaň bular 2 milyon töwere adam Washington'a ýygnandylar. Ýanky Kongresiň jaýynyň öňüne ýygnandylar. Käbirlerim şu Kongresiň daşynda haýatdan böküp geçip Kongresiň jaýyna kursak girdiler. Gahar gadapdan dol. Başga ýurtlarda edilse, yani Amerikan düşman hadaplan ýurtlarda edilse, bu demokratik hukuklardan peýdalanmak diýip Amerikan resmileri el çakýarlar. Alın hukukuňyzy alın. Hökümetiňiz şeýdi gidirin. Ha olar haramda, olar korrupsiýalanylar. Batyn alın diýip ol. Ol nemede Maydan wakasy diýilýän, Ukrainada 2014-nji ýylda şeýdi barlylar hökümeti. Ýurdun prezidentini, ol Şowatska prezidentini Viktor Yanukovych ýurdu taşlap bitmäge şeýdi mejbur etdiler. Şonda Amerika näme reaksiýa bildirdi? Diňe bir şeýdi el çarpmaga diýal gaýta şu hereketi maliýeleşdirdi. Şoňa meçe berdi. Şo ta resmiler barıp çykyş edip hatta şo protestçilerin öňüne çykyş edip galkynyň diýip çağırış edip gaýtdylar. O bolsa Amerikan kanunyna garşy gelýär. Ukraina kanunyna garşy gelýär. Indi Amerikan öz içinde şu hatlar başlandy boldy. Edil şo Ukrainadaky ýalda. Yo bu şerki terrorizm bolýar. Bu terrorizm. Şeýdi baha berdiler. Trump'ın tarapdarlarynyň şu eden hereketine içerki terörizm diýip baha berdiler. Ýa-birine onlar şu adam şu herekete ýol başçylyk eden adamdan onlar şoň tutsak etdiler. Emma şu meseleni Amerikanyň ýa-da media terişleriniň biri moýlaýanlar.
Birem olýanlar. Goýgasalarym nähili ehende goýgaýarlar. Ha o diýä olar hakyndan çykylýşanlar. Olar özlerini teröristler ýalyp bardylar. O sen sudyalar sen arzyňa ter etmese. Sen korrupsiýa baradaky getoplan fakatlaryňa wapşy asla garamak islemese. Sana başga näme ýol galýar? Sen protest etmeli bolýan. Onun gahargada we milyon käbir adamlaryň elbetde hayatdan geçenler bolýar. Olara administrativ ceza ber. Olam cinayet ol administrativ kanun bodur. Geçipdirler olar adam öldüren okun kongresin jany yakmadylar, yumurmadylar. Käbir ýerlerde äpişke döwülipdir, onam kimin döwen belli däl. Bu bir jerimet hal. Ýöne türmäge atma, ýöne olary sen terörist diýip elan etme. Näme olar sen içerki terörist diýip elan edýär. Onu şolar ýaly demonstrasiýa geçirýän, şolar ýaly öz garaşlaryny ma'lum edýän adamlar terörist bolmaly bolsa, onda beýleki ýurtlarda akylaňa hemmesin terörist diýip elan. Ukrainada revolýusiýa amal aşyran adamdan onda hemme terörist bolýar, Amerikan öz kesip emes boýunça. Ýani Belarusyada näçe torgunçluklar boldy, demonstrasiýa boldy. Olaram haýwat atdylar Lukashenko. Olaram terörist bolýar şeýlem. Onu islendik ýurtda hökümetten karşıdan protest çyksan, hökümete görýän gidin, biz sizi awdarar diýip haýwat atsan, ýani eliňe ýaragylygam däl, ýöne siz gidin diýip çykyş etsen ona terörist bolýar. Ne adamlar inni şu problemi bilen ýan kıy şol inni näme bolup gelýärse, Amerikan spesialistlerine. Şu problemi bilen inni Amerikan öz alımları, injinerleri, arkitekleri %100 bolup oturýarlar. Inni 23 ýyl geçdi. Öz arzularını suwda kabul etdirip bilen oklar. Garaşdy, komissiýa döretdirip bilen oklar. Şu görkeden okma adamlar şoň aňyrsynda bir pokluk bar. Şoň aňyrsa açylaýsa häzir. Gaty ulu jinayetçilik dünýäň taryhynda görülip eşdilmedi jinayetçilik üst açylýar. Bunu eden adamlar onu kimler? Kimden kelleti gitmeli? Näçe adamdan kelleti gitmeli? Kim gatnaşypdyr? Kim onu amala aşypdyr? Kim onu görkezme beripdir? Kim bu planyny çykypdyr? Bu zatlar gaty köp nemelen adamlar resursyny, gaty köp adamlar tagallasyn, talep edýär bu taýda ýüzlerçe adamdan iň bolman eli bar. Şunu adam gizläp gelýärler, gizläp bolýarmy ka? Unyalda edilenden soň gizläp bolýarmy ka diýerler da käbirler. Gizläp bolýar, gizläp bolýar. Ýöne gödüňe basyp gizleýärler. Bular näme diýär? Haýa denimi da şu diýär. O gizlemek de bu gödüňe dürtülip duranlar ýagny ömürlerini boýun sürüp görmedik adamlar boýun sürýänmiş. Eýem bulan sır taşylyp durar şu taýda. Eýem şu taýda şonuň ýüzüne basyp bolýar. Ýok, bu niňe da ýalan suw dedin. Hani ömürlerini boýun sürüp görmedik bir adamy oturdun Boston aeroportunda uçaran. Hebe iki tane uçuyor şol gelip Suudi Amerika'dan uzun iki tane uçuyorun ya başka uçuyorun ikisi Boston aeroportunda uçuyor. Son biri New Jersey'den uçuyor, yeni biri Washington'dan uçuyor. Anşon Suudi korkusunda ömürlerini Boeing uçuyorunu sürüp görmedik adam ilkinci gedek şon başına geçip roluna geçip şon dolandık bilýärmi ka. Bu arada gaty köp kitaplar çykdy. Seredinler 2002-nji ýylyň 2001-nji ýylyň 11-nji sentýabr diýdik da eýam 6 ay geçip geçmäke Fransuz spesialisti Thierry Meyssan diýen adam 11-nji sentýabr the big lie ýagny ägirt uly kezzaplyk, ýalançylyk diýip at berip kitap çap etdi. Şu taýda da ine it challenges the entire official version of September 11 attacks. Bu diýä 11-nji sentýabr hüjümleri bilen baglanyşykly tutuş resmi garaýşy diýä sorawasyna goýýar. Ýagny resmi komissiýan gelen netijesini sorawasyna goýýar. Ödem şu kitap şol ýagny waka bolup geçenden bary 6 ay geçip geçmäke çykdy. Şular ýaly kitaplar gaty köp. Ýene bir Amerikan awtor ýazdy John Morris. Bu taýda da heredin 9/11 hoax. Yani 11-nji sentýabr dilluşugy ýa-da kezzaplygy hoax diýen türlü manyny var. Yani umumman manyny düşündiňiz. Şular ýaly onlarça kitaplar ýazyldy, ýüzlerçe makalalar ýazyldy. Ondan ol wara New York'un merkezinde Suudi Amerika'da hüjüm etmek bilen çäklenmedi. Ýa-ni 4 sany çor diýdik. Şu uçurlaryň bir ýeri gelip hem hamala nirik gelip urup durýardy. Boeing uçurlarynyň biri. Ene Pentagon'un edari, Pentagon ile edara şu. Bulam näme?
Amerikan Goranmak Ministerliğinin baş ştabı şuta yerleşýär, merkezi. Edil Washington'un geçeginde. Şu uçurluğun biri gelip bara, şuna ödün rıptır, yöneter edin. Son urup ne ediptir? Ne şular ýaly bir guruna jeşik öredipdir. Ine şunu Boeing uçurdu öredipmişin. Yöneter edin adamlar. Şuňa ara ýekejede video ýargysy ýok. Bolmasa bara şu iň goralýan, dünýäde iň berk goralýan obýektleriň biri hasaplanýar, Pentagon. Şu daşy kameradan doly. Ýöne men dinleýijileriň birem şol Pentagona uçoruň bar burunny görkezýän videony tapyp bilmeýär, tapsaňyz görkezäň. Ýekeje video bar, o taýda uçor görnün, ok diňe partlamaň bolan pursady görkezilýär. A uçoruň hem şi görkezilýär. Abi gözde şaýatlaň aýtmagyna görä, gelip uranda atdy. Ol Boeing samolyotyny meňdeşler, ol kiçi bir dron ýaly, ýa-ni raketa meňdeş dron ýaly bir zat gelip urdy diýe. Şonu gözi bilen gören adamlar aýdy. Ondan bu tak näme diýe, FBR bar ýa-da barın näme bilen düşündirýärler, näme üçin video ýok. O togruňda kameralar näme? Hamala şo hüjümüň bolmagynyň edilýän ýani hemme kameralar öçükmişin. Adamlar üferiň şu resmi komissiýan gelen netijesini näýdilýär? Pentagona diýä şol uçar bar vurmadynyň edilýän ýani niýe? Pentagona hemme kameralar öçükdir. Terrorçylaryň şol ýaly güýji bar. Kaş 19 san terrorçy bar, ýa-ni ýaşaýlanlar. Onna hatta ona Pentagon'a ama kameralarını öçürüp bilýän bolýar. Alor näme üçin öçürdik? Özbeklikler şunu öçürdüm. Şuňa da şu ertegada anammaly adamlar. Teýär bara şu video eger hakykatdan bir video görnäýse bilen wagtyr tatçylýar şoň üçin. Bular olar ýa kireme kameralara öçüripdirler. Indi binaň daşynda da bir giden nemeler bar. İdaralar bar. Bular näme diýär? Şol Pentagonyň töwereklerine hemme ýanky magazinler, dükkanlar mı, restoran, kafeler, şolar aydan ya federal derňo bürosynyň agentleri aýlanyp hemmesiniň video kameralarını hem ýadgylaryny alyp gaýdýar. Hemmesini. Toňam ýerlerine ýygyny gaýtaryp beren oklar. Näme şunu edildik ha? Näme şu bular ala da galyp edil ýygy ýani şoň töwerene hemme idara kärhanalaryň zatlaryň şu bir ýerde kamera bolup şonu birden şonu kötende innan alan olaýmasyn ýalyga dilip şu höwellerleýän hemme idara kärhanalardan, dukanlardan, restoran, kafelerden alıştırıp toňa birine beren oklar. Näme? Şo aşşuňy öde dilli şu görkezden okmady. Dilli şu görkezden okmy. Indi deret, indi bulan versiýasy, indi ofisial versiýa ananan ol fakda, ananan bolalym. Ananan olalym gelip diýä, ine diýä Boeing samolyoty uçar gelip niri gurýar. Şu binaň bara birinji etaj bilen ikinji etagyň arasynda durýar. Oňa beýikligi 2,5 metr ýaly. Şu uçar 2,5 metr ýeriň ýedil ýokary ýanyna sürmek üçin sen bara pilotyň piloty bolmaly. Sen professional pilotyň professional bolmaly. Şunam hamala şu terroristler biri şonu edipmişin. Şeýle ustatlyk bilen. Şeýle ustatlyk bilen. Inni seredin şu göni gelip urulypdyr. Göni gelip. Emma ýa-ni arkitektorlar aýdýar. Bilferiň diýär şu taýda baglar bar diýär. Bula bir bar, ýoluň bu ýanyna ýene bir giden bag bar. Ýöne şu taýda ýakynlaşanda bar. 2 metr ýaly ýokardan uçmak üçin eýämden şu taýda 2 metr ýaly ýokarda bolmaly. Sen gelip reska ýani urtut şu taýda häkel wagtyň içinde 2,5 metr şu taýda getirip bilen. Ok. Sen aňyrdan gelýär, kaňa ýan pes saýlap 3 metr 2 metr ýaly ýeriň üstüne getirmeli. O nesseňem sen göni gelen bolsa uçar. Şu bağa kakmaly eken. Şoň ganatlary bar, şu bağlary kakmaly, bağlary ýykmaly, uçaryň öýdem ýykylmaly. Şu taýda. Emma şu bağa hiç ýan ýetmeýändir. Diýmek, şu göni gelip uranlat uçar diýär. Şu göni gelip uranlat şu iki tane bağın arasyndan geçip inçejik bir kiçiräk da dol. Gelip barıp şu taýda uranda nämedir bir ýa dron ýa raketa barda. Bolmasa, o niye nähir gelip urmaly? Şunu ýaly gelip urmaly. Ýanky bagdan soňa eşek bolsaň, sen gytaklaýyn barmaly. Gytaklaýyn barsaň amma şu taý weýran bolmaly, ýa şu zeret ýykylan ýeriň bar, göni weýran bolmaly, gytaklaýyn weýran bolmaly. Ine abun bolsa nähili we? Göni weýran bolupdyr da. Bu barıp şeýle uran bolsa şu taý weýran bolmaly, bolmandy. Ondan ganatlaňy ýydy bolmaly şu taýda ganatla. Ullu kana men ganatyny germegine heredim. Ulu. Ganatlaňy ýydy ýok. Üstesine de
Samolyotun hiç il galınysyn tapmandyrlar. Soň ýa-ni video var çykdy, suratlar çykdy. Edil ýa-ni. Şunu görüp aňyrda duran adamlar suratyny alýar, videosyny alýar bolan näme? Adamlar näme ünslerdiler? Samolyotun hiç bir bölegi gözüýlen ok şu görýän zatlaryň bar, bir guruluş materiallar şular, aklatlar. Samolyotun ganatam ýok. Ganat ondan ýirke çykdy, bu taýda ýuglup galmaly onda. Şu binadan aňryk içine girip bilmedik, bolsa bolýa, onda daşynda galmaly, şolam ýok. Şolam ýok, nämedir birden şunun içinde süsdirilip girip gidipdir. Emma uçur däl. Ine şu taýda bu hamala Boeing samolyoty içine giripdir durýar. Hanon ganatlarynyň ýedi. Hanon ganatlarynyň ýedi. Hanon bölekleri, ine şulam uçuryň bölegi däl, bu katuşka, kabelin katuşka bolýar. Şo bilen uçuryň nemesi. Indi şu erteke anan ýana adamlar bar. Ýöne ýanky alimler, injinerler, arhitektler, radio, maňa da ananam zok diýer. Şoňa da ananam zok diýer. On ýaly bolana, ondan wideony görkedim diýer. Daşta görükdek alıp giden ýygynan wideolaryň ýagysyny inni ilata görkedim diýer, 20 çylýary görkedim. Men şunu näme üçin aýdyp oturýaryn? Näme üçin aýdyp oturýaryn ýa-da men size beller, sizi biraz ýadatdym eýän, ýene biraz gaýtaşyk reklamany diňläň, görüň. Men bu mesela näme üçin giň işleýin, içgiň, jeýdip, çiýitläp düşündirjek bolýan. Sebäbi şu waka soň tutuş adamlar jemgyýetiniň başyna musallat boldy. Näme üçin? Şu wakany bakanalap soň Amerikan hökümeti hemem ýaranlary kursäp urup ýakyn günneger ýurtlaryna girip ýurtlary weýran edip başladylar. Hamala näme üçin? Terrorçylar şu taýdan gelipmiş. O terrorçylar eden bolsa bolýa 19 terrorçyň 10 ýaşy Saudi Arabistanyň raýaty diýip görkezdi. A onu Saudi Arabistana hücum etdi. Sen näme üçin onu Awganistana girýän? A näme üçin sen soň Iraga girýän? A näme üçin Libiýaga girýän? Näme üçin Siriýaga girýän? Olaň raýaty ýok. Ýeta raýatlar nirden gelipdir? Saudi Arabistanyň gelipdir. Olaryň toguny da tok diýen oklar. Ona möýlerine garşy gelýär. Täze bilen maksady näme? Maksady. Şonu bakanalap şu daşarky öýlerini boýuna gidip bilmeýän ýurtlaryna girmek esasanam haýsy ýurtlar? Azrail bilen düşmançylykly ýa-da alyp barýan ýurtlar şolary weýran etmeli. Şolary weýran etmeli. Azrail'in öýüň arkaýyn duýmagyna ýol bermeli, ýol açmaly. Soňam Azrail'in geljekki sionist döwletiň territoriýasynyň giňelmegine de şert öretmeli. Bu taýda ullokan perspektiwlerini zat ýatyr. Şonu etmek üçin hem şular ýaly galyp spektakl gurnap bütün dünýä jemgyýetçiligini ağlamaly. Öz adamlaryny pida bermeli, 3000'e ýakyn öz raýatyny öldürmeli. Soňam ýanky ýalda etmeli. Şol ýankydadyň şol 2001-nji ýyl 11-nji sentýabr wakanyň şu maksat üçin ulanylanyny soň kim tasdiklady? Şoňa subutnama barmy? Bar adamlar. Şonu bir näçe ýyl geçenden soň şo wakadan bir näçe ýyl geçenden soň ýokary derejeli Amerikan generali Wesley Clark diýen adam ödem öz döwründe NATO güýçleriniň Ýewropadaky goşun güýçlerine komandirlik eden harby komandusy şunu ýaly beýan etdi. Şunu ýaly beýan etdi. Beýanatda näme diýär? Şoň video ýalgysam adamlar. Şu ýalgyna men şu adamyň çykyşyny, şu generalyň çykyşynam men şu öz videomu aşagyna goýaryn. İnglisçe düşünýän adamlar hökman görmüşin. Şu taýda diýär. Şu taýda eden çykyşy var. 2007-nji ýylda eden çykyşy. Şu taýda näme diýär şu general? 11-nji sentýabr wakasyndan ýa bar ýok geçen wagtda 10 pun geçendir. Men ýa Pentagona bardym. Yani şu yank hücum edilen, eylek hücum edilen edara var. Ya buna yol açık mı eline Dopuskwa yürüyte nemesi Propuskwa var. Ben ya bardım Goranmak ministrlen duştum ilk diye Donald Rumsfeld tipi biri var. Şongulan duştum diye başka bir generalın birinin yanına girdim molun niye? Olmağa diye yok oradan gelen bir karar görkedi diye. Seredin şu yank terör hücumu edilen vakadan bar yok diye onun pul geçti diye. Ben sonra baramda diye. Bir de diye yok oradan buyruk geldi. Näil buyruk? Yakın 7 ýylyň yakın 5 ýylyň içinde 7 tane Arap döwletini ýok etmeli. We are going to take out 7 countries
in 5 years, starting with Iraq and then Syria, Lebanon, Libya, Somalia, Sudan and finishing off Iran. Yani gelecek 5 yılın devamında biz Irak'ı, Suriye'ni, Livan'ı, Libya'ni, Somaliya'ni, Sudan'ı, en sonunda da İran'ı veyran etmeli. Veyran etmeli diyen sözü olmuyor. Take out. Eğer basıp almalı olsa onunla take over diyerdi. Take out demek veyran etmek. Bulam diye men yankı generalı kardeşime sonra verdim diye. Bular neyem için bitti? Neyem için etmeli bir düşman? Men bilem yok dedi diye. Şu buyruğu alan generalin öyle men bilem yok bir de şunyali yokordan bizim öz ministerimizden, hükümetimizden buyruk gelin hada buyruğum karar deyip karar verip şonun öz dili bilenine şu taydaki videoda daydı ya. Tasdikla oturuyor Amerikan generali. Sonra ne diye? Biz yani şu vakanı 2001. yılın 11. sentyabr vakasını bakana lap yankı gurrun edilen Arap yurtlarına girip şolar veyran edip başladık diye. İnni şu subut eden okmuş olan şu vakan özünün Amerikan öz içindeki güçler tarafından gurnulanmalı. Şonu bakana labam yersiz yere bırgıcen Arap Müslüman yurtlarının veyran edilenliğini edilip yörlenliğini görkeden okma adamlar. Naşa veyran edilen yurtların tek doli intakbalar veyran edip yetişmedi 5 yılın içinde. Ona da kim peyaskelçilik verdi? Yine de İran, Orfiyet, yağlı güçler peyaskelçilik verdi. Ine gurrun edilen yurtlar. Veyran edilenler naydalik. Irak deydi mi? Veyran edildi. Suriye deydi mi? Veyran edildi, edilmeyen edil. Beri yanına varanla Orfiyet deydi de sakladı. Yani henidem Amerikan güçleri şu Suriye'nin günne ordu böyle günne şu böyle günne özünün 10-20-12 tane harbi bağdatını saklap oturuyor. Okupasya edip basıp alıp oturuyor. Şu teritoriyası. Hakkı var mı? Hakkı yok. Ne için vardı? Şu yurdu ve İran etmek için. Yan kaydırışı şey şu yurdu ve İran etmek için vardı. Kim öngün allı? Orfiyet içine koşun allı da öngün allı. Yöne intiham bular planla el çeken ok planla el çekte bular çıkıp gitmeli. Annem için çıkıp giden ok. Sebebi şu ol öngden ver göden tutulayan planı amala aşırıp yetişmediler. Ondan sonra Libya'nı veyran ettiler. Olam ta yankı tane oldu. Son ne ettiler? Somaliya'nı bulaştırdılar. Amerikan koşunları vardı. Koşunlar varandan beylağım şu Somaliya'da 2004. yıldan başlayıp Al-Shabaab diyen terör toporu dörödü. Yok yerden dörödü. Olam Al-Kaida'nın bir bölünmüşüm. Al-Kaida'nın anlatında bizim kimden duruyanlığını ayttık. Somaliya'nın şeydi bulaştırdılar. Niteredim yankı tanıqdaki şu yurtlar yankı 2001. yıllarda bolon vakadan soň niteredim bulaştırılan yurtlar. Irak tanıqda, Suriye tanıqda, Libya tanıqda, Somalia tanıqda, soň Sudan vardır. Sudan'a ikiye böldüler. O Sudan şu vakadan soň 2011. yılda ikiye böldüler içine terörçilerden doldurdular. Panakada oturan, arkayına oturan Sudan devletinin içinde bir denike şu vakadan sonra terörçüler peyda oldu. Sonra bir kâh bölündü. İnnem Sudan'a kadar yerin taparyalı olmadı. Buna bulaştırdılar. İnni hayti yurtlarla şu sanavda Libya bilen İran kaldı. Adamlar ünferin Libya bilen İran kaldı. Hadirem gerek Libyankı. Ne için? Hadir Azrail ne diye? Azrail hadir Libya karşı koşun sürmeye tayyarlık görüyor. İn sonunda da İran kaldı. Katı adaletli ya demokratlaştırma prosesine seyredin adamlar şeyle bir demokratlaştırıyorlar şeyle mi? Yürüyüşü plan oyuncu şeyle bir demokratlaştırıyorlar böyle yöne guvernör oturuver. Guvernör oturuver. Ne adamlar dünya fiyatı şunlar yardırak oyun oluyor ya. Bu bir yöne ne mi diyeyim? Akıyanlar bir damcı. Gatı köp mesele var. Şu arada goval var yani. Men yönü vaktim yok. İkinci denem sizin bir giden vaktına da meğer men kâvirlerine yadadan olmam mümkün. Yönü şu dağları bilmeli, adamlar bilmeli. Hatta Türkmenistan'ın bağlanışık yağdaya düşünme için hem şu dağları düşünmeli. Ne için? Sebebi biz Türkmenistan'daki yağdayı goğulundurmak için biz kime yüzü tutacağız? Şu öğelerini demokrat hükmünde, adaletli adamlar hükmünde görkediyen haramdadırlar. Yüzü tutacağız. Olun edip börün işine seyret, onun şolar yal haramdadalardan peyda gelir mi ya ziyan gelir mi? Getir onu kapıyı aç. Geldi Amerikanlar, gelin Britanlar dey.
Gelin Fransuzlar, gelin ne ştada harby bağdaňyz, döredin bir de orslardan gorap berin diýinde, gapyňy da açyň. Şeýle bir gorar, ertir gün şolar barıp barmaka gün ortadan kim geler? Talibanlar bilen bolan oýunjaklary we igiller gelir. Talibanlar bilen igiller gelir. Ene andan ýene bir aýdylmalar, ýene bir aýdylmalar. Bilen wara terrorçylygy ýaratmak üçin gulanýan metodlaryň içinde ýene şeýle bir metodlar bar. Ýagny birinjiden biz aýtdyk, Amerikan ilçehanarynyň ödünde bulara wiza berip berler, türgenleş geçirip berler. Daşyndan bular näme diýän eken? İlçehanaň daşyndan ýene de ilçehana açypdyrlar bular. Ýöne resmi sanawda ýok. Oňa bitsin haçan açyldy? Trump 2016-njy ýylda prezident saýlandan o ýagyrda. Trump gelenden soň şeýle bir maglumat peýda boldy. Afrika Gana diýen ýugurdunda. Ne şular ýaly bir binada goşmaça Amerikan ilçehanasy hökmünde iş alyp baran bir edara bar eken. Olam Amerikan ilçehanasynyň sanawlaryna ýok. Ony kim bilýän eken? Ony diňe adajyk toparlar, ýani uska kuruk diýilýänler bilýär, ýani terrorçylar zatlar bilýär. Şu taýp bar wiza alsaň, şo wizada işleýän eken. Inferň adamlar. Ena şular şo Gana diýilýän döwletiň merkezinde, Akra şäherinde yerleşýän resmi ilçehana. Amerikan resmi ilçehana. Bunam şol Akra şäherinde, şowr şäherde resmi däl ýagdaýda adamlara wiza berip beren ýene bir ilçehana, ýöne bir resmi däl. Amerikan hökümetinden soňra ýok bizde olar ýaly ilçehana ýok diýär. Ýöne şoňa baryp wiza alsaň, sen wizaň işleýär. O wizaň işlemek üçin ol niýe hil wiza bolmaly? Resmi wiza bolmaly. O wizalar niýeden gelýär? Amerikan Daşary işler ministrliginden, ýani döwlet departamentinden gelýär. Şo taýdan gelmede o wizaň işleýän ok, sebäbi şo wiza bilen soň barýandy serhetden geçeňde aeroportda. Aýdal sen New York'a bardın, Washington'a bardın. Sen aeroportda serhetden geçeňde, migrasiýadan geçeňde, sen wizaň ilki barlak berýärler, skan edip. Ýürüýt aparatda. Onuň şo wizaň hakykmy däerligini şolar görýär, migrasiýa görýär. Bulan alýan wizalaryň hemmesi resmi wiza eken. Ýagny döwlet departamentine hafawet berilip, döwlet departamentinden alynan wizalar eken. Indi sizde sonra wiza çykan ok, men näme şin bular ýaly ulanýar kal. Böyle 10 ýyllar ulanyp gelipdirler. Diňe Trump prezident saýlanandan soň ýapdylar onu. Obama'nın döwründe, Joe Biden'ın döwründe Obama'nın ornbasary bolla Joe Biden, vice prezident. Şoň döwründe dilen zaçy. O döwürde de Daşary işler ministri bolan Hillary Clinton işledi. Şoň gol atsyna, şoň gödegçilik atsyna ýankyýaly fake konsulluklar, fake ilçehanalar ulandypdyr. Olam näme üçin ulanylýar? Şolar ýaly terror elementlerine wiza bermek üçin. Sebäbi üstçylyk urady bolan günden gün ilçehanadan barsaň da desеň ýylyň açylýar, sırtyň açylýar. Bular näme diýip? Goşmaça ilçehana açýarlar. Ýöne ilçehana diýip elan eden oklar ony, sanaga da salan oklar ony. Ýöne şolara wiza berýärler. Döwlet departamentinden şolara wiza uradýarlar. Olaryň wizalar berýär. Daşyndan eýleden öz aralaryna maglumat alyşyp bilýänler, onu bilmek üçin sen terrorçy bolmaly, sen igille bolmaly, Al-Qaida adat bolmaly. Gelýär wiza alýarlar da gön Amerika bar ýa. Amerikada da pretende ýok. Ha sen de wiza bar, geçiver. Ha sen näle anketa doldurdun? Sen näme esasynda saňa wiza berdiler? Oň bilen iş ýok. Oň ýerine çek konan sen ýanky ýere barmaly, otak barmagan bolany. 10 ýyllar şon ýaly iş baran ýanky edarany ýapdylar. Haçan ýapdylar? Diňe Trump bilen ondan ýapyldy. Şoň şunu aýdýar men geçen gepleşimde Trump'ın sözüne eşitdirendirim. İgili döreden Obama hemem Hillary Clinton nip çykyş edendir. Näme üçin Obama bilen Hillary Clinton Trump şonda suwda berip bilmediler 2016-njy ýylda. Şon diýende şon ýaly beýany deden. Sebäbi Trump'ın elinde suwdnamalar bar. Trump şu zatlar galdyr aýsa, bular gümgüdene gidir bilýär. Ýöne Trump'ın belli bir derece çekin ýa sebäbi buňa gyrtynda diňe Obama ýa Hillary Clinton duran ok. Buňa gyrtynda ýankaýjy ýaly. Bunu atar ýurtlaryny dolandyryp oturan kölge güýçler bar. Deep state diýip atlandyrylýar ol. İnglis dilinde. Deep state. Ýani döwletiň aňyrtynda ýene döwlet guruluşy ýaly bir guruluş bar. Oňa Trump'dan täsir eten o. Bolmasa Biden'a garşy şu wagt jinaýat işini gowazgar ýaly näçe faktlar ýüze çykdy. Korrupsiýada, paraxorlukda. Ogly kesip näçe milyonlarça dollar para alypdyrlar. Emma şonu gowazgadan oklar, şonu suwda da ýetirden oklar. Habar ferişdelerine de hatta bermek bolan ok şonu.
Emma Trump'a gedek gelse hem yerde bermek bolýar. Töhmet bolsa da bersen bolýar. Habar terişlerinde de suda da verdiler ne diyor, suutdan gödaşylan Trump. Ödem ütöşkür eden de adam yok. Ütöşkür eden de adam yok. Bir jele we pul berip durýar. Şonu adar ullokan bir mesele de otýar. Bagışlan bolýar. Prostitutlar pul töläpdir, şo pul diýe töleýän ne diýe hatawat bermeýändir, gillecek bolupdyr diýe. A bolmanam ho, sen prostitutja pul tölerdiň de men prostitutja pul töledim diýerdiň men öýdüňem öýlenen adam bolsam. Erkek adam gider da näme? Naleva diýe, naprava diýe gider da. Şondan ulu mesele hatawat ýer. Emma Biden bilen öz oğlunyň açyk para görnüşinde alan milyonlarça dollar hakynda mesele ýani ýa-da suda çykaryp bilen oklar. Suda getirip bilen oklar. Ha şunu ýaly oýnalýar oýunlar, adamlar. Bilemin şulardan, şu haram güýçlerden wara kömek kantama bolýar, soňam düşünip bilemdim. Näme üçin bular Türkmenistan barada arada eden oklara, näme üçin bular başgalardan oklara, näme? Indi şulaňam şu terrorizme garşy göreşdi başlan wagtlar bar, 2001-nji ýyldan bäri şu başlap diýdik da ýykan ýumrançylyga başladylar. Bulan maksady şol. Şondan bäri şulaň terrora garşy göreşdiýän wagtynyň dowamyna näme boldy? 2010-njy ýylyň özünde seredin şu waka başlanandy biz terrorçylyga garşy göreşigläni ýetip ýakyn günne görüp ýyldyýyna ýurtlar ýankaýalyp goýran et başladylar. Näme boldy? Terrorizmiň görkezjisi 6,5 miň esse ýokary göterildi. 6,5 miň esse bulara bidaý diýär terrorçylyk ýok etmek üçin göreşýärdi. Olam näme bolýar? Tanıca ýylyň içinde bar ýok 14 ýylyň içinde halkara derejesinde terrorizm diýen wadyň özi 6,5 miň% ösýär o adamlar. Şondan ölen adamlar, indi bular ýöne terror hüjümleriniň sany. Şoň pidalarynyň sany, ölen ýa yaralanan adamlaryň sany 4,5 miň ösýär. 4,5 miň% ösýär. Essedäli 4,5 miň% ösýär. Indi şulaň wara şu terrorizme garşy göreşdiýäniň netijesi adamlar. Diýme onda bulan wara göreşdiýäniň özi ters sady düşündirdiler. Ýani göreş bahanasy bilen terrorizmi ösürmek. Näme üçin? Sebäbi şu terrorçylyk alyp barýan haramzady beýnisizleri we ulanyp bilýän şolar ulanýarlar bular. Bular näme diýär? Biz terrorizme garşy göreş üçin bardyk diýip ayak tikýänmi? Awganistana barýarmy? Terrorizm ösýär. Araga girýärmi? Ýesine Al-Kaida igil peýda bolýar. Siriýaga girýärmi? Ýesine Al-Kaida igil peýda bolýar. Libiýaga girýärmi? Ýesine Al-Kaida igil peýda bolýar. Oho dur. Bu taýda bir kanuny laýyklyk görünýärler ho. Bulan aýagyny niýlik tekde şo taýda terrorçylar ýüze çykýarlar ho. Ödem elleri yaragly diýişdirneklerini çende yaraglanan terrorçylar ho. O terrorçylar maksady näme onda? Terrorçylar diýilýänler özlerini wara şolaram musulman hataplap ýörün oýnatdylar. Ana şolary oýnap häzir dünýäni weýran edip berdiler bunu. Indi size maýdandy geçen gepleşigimden soň dine degme. Dine degmeden diniň özi bize deg otýar. Diniň özi tutuş adamlar jemgyýetine hokdaly otýar adamlar. Şoň üçin siz öz islam diýilýän wadyň özüni ilkisi düzetmeli içinde. Islam diýilýän wadyň özi şu gün Johytleň eline oýunjagy öwürli Anglo-Saksonyň eline oýunjagy öwürli diniň özi. Sebäbi şu din bilen özüni baglaşdyrýan adamlar şolaryň eline oýunjaklar. Ondan sonra dine degen okmy? Siz onu hawasy hataplarsyňyz, siz aýdarsyňyz olar musulman däl, näme däl. Olaram Qur'anyň aýatyna salgylan ýa şonam delillenir ýa. O näçe ondan? O näçe? Olar gaýta siziň aýdýan wadyňyz ýalňyş diýär, olar İslamda ýok diýär. Sizem olar aýdýan wady İslamda ýok diýär. Aýlky çözülüşiň da onu. Çözülüşiň ki adamzada me alyň İslamydy, ine biziň hak dinimiz, ýeketek hakyky din diýmeden olky. Odol. Şu meseleň çözmelärmi? Onu edip hak din bolýar. Haýsy toparyň garaýşy hak din ol. Haýsymy? 73 tane topar bolurdy ýa Muhammed peýgamber. 73'te de durmady. Ýüzlerçe topar bar diýerdir. İslam göwüdi içinde ýem ýüzlerçe topar bar. On haýsy hak İslamyň nemesi? Ýol näýerýändir? İlki musulman İslam dininiň içini ilki bir ara salam çözdüm. Şo meseleň çözmeseňiz, diýmek onda dünýäň ýüzüne İslam gerek däl. Gerek däl. Şu men ýetirjek bolýan mesajym size ýetendir. Inna ýetirip bilerini umyt edýär. Men İslam'a da diýerim, men Allah'a da diýerim, men Hudaýa da diýerim. Men İslam dininiň içinde bolup beren zada diýýän. Özlerim Qur'ana salgylanyp edýär. Şu meseleň siz çözdüňizmi? Çözeňok. Şu meseleň çözmän adamzada öz dinini, öz anancyny hödürlemeň.
Oňa aňyrtyndaky ilki meseleleri çödüň. İlki bir düzgün tertibi ýola goýuň. İlki öýüňizi düzeldiň diýjek bolýar. Öýüňizi düzeldiňizden soň magtym bolup bir aýynyň aýdyşy ýaly öýüňizi özgelere göz etkin diýer. Ondan öýüňi nusgalarlyk derejäge ýetireňden soň adam zat odan pikirlenip başlar. Bolmasa ýara bilen, gylyç bilen, paçak bilen gelip adamlara öz nimeňi dakjak bolmam. Bol adamlar onda şu günlükçe ünsiyetdiňlerini şu köp sağ. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanyş bilişleriniz bilenem paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmagy ugrundaky işe sizem ýardam edin.